Assalamu alaykum, hormatly dinleyijiler. Şugun 2026 yılının 20 iyulu hepdeniň şenme güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly dinleyijiler, şugunky biziň temamyz Kaspy deňizine uruş geldi. Şu arda urunlar, ýöne ondan başga da bir topar materiallar seredip biz ýanky gepleşigimiz dowam eder. Şugun gepleşigimizde Muhammed Öýjü gatnaşýar, häzir gelýär bir näçe minutdan. Oňa çeldi men özüm alyp baraýyn. Ine birinci video men size görkezjek bolýan internet berdim, hormatly dinleyijiler. Bir minut. Ine dedim, экс-глава Туркменских железнодорог получил в России 8,5 года колонии за контрабанду МДМА. Ine şu materialy internet berdim, hormatly dinleyijiler. Rahman Hıdırov diýilen öňki Türkmen demir ýollarynyň ýolbaşçysy Rossiýada öz ýanky gezýän aýal maşgalasy bilen tutulýar. Şo ýerde de LSD diýede, ýanky ýürütülýän tabletka, bir topar narkotiklary bar eken. Şu Hıdır Rahmanow näme, ýagny Raşid Miredowyň esasy kaşlygy bolýar. Şol adam şol narkotik satýar diplomatическое прикрытие diýär, ýanky diplomatik tarapyndan muny ýanky gorýarlar, hukuksyzlygyny ve narkotik taşap, ýanky narkotikdan pul alıp Raşid Miret bilen paylaşýar. Men öňüm diýen, Türkmen hökümeti bular banditler. Bular bir hökümet, döwlet däl. Ýöne bize kartin görkezýärler, hakykatdan bu banditler. Nirde ýanky bir ýol boşy, ýa-ni işlerden ýol boşy, ýanky serhetde tutulýar. Haýsy döwletde bar şu wagtda? Ýok, Türkmenistanda bar. Ne şol Hıdır Rahmanow Türkmenistanyň prezident gorowyna işleýän bir ýol boşy, ýanky dogany bolýar. Ene şoň üçin şuny çykarmak üçin, ýagny Türkmenistan 3 milyon dolar eltýaşöre satyn aljak bolup, sudyany, ýanky kadiýeti satyn aljak bolup, oňa pul berip çözjek bolýan material. Ünsürüm. Biz adalatlyk gözlär Türkmenistanda. Biz adalat suddur gözlär. Hökümetiň özü ziýatky berip, başga döwletde korrupsiýa edýär. Suddur. Ünsürýärmi? Tutulýar, Raşid Miredow ılgyýar, şo ýerde ýanky Esen Nemeýew diýip şo ýerde ýanky pasol bar. Şol pullary alyp baryp adamlary gürleşip, ziýatky berip şol işi ýapjak bolýar. Olam hiç. Ünsürüm. Şoňa köp ýyl kesilmeli. Sebäbi alyp baran narkotik ummasyz köp. Ýöne şol adam ýanky SWO pul harj edip, şo ýerde veteranlara pul harj edip, invalidlere pul harj edip, ýanky elbetde oň tarapyndan Raşid Miredow harj edip, şuraya bir xarakteristika alýar, gowy, ine şuraya bir gowy adam smekçaýyş ýapsaýar ýa-da gowy adam, ine şuraya ýagny gowy işler edýär, SWO pul berýär. SWO diýeni u Rossiýa Ukraina uruşunyň Rossiýa pul berýär. Invalidlere pul berýär diýip, şol adam ministr bolan wagty, ýa ministrlikden çykan wagty, biziň türkmen maşgalarymyzda, invalidlerimize, biziň türkmen watandaşlarymyza, kynçylyk görýän watandaşlarymyza, köp çağaly, köçede gezip ýören adamlara kömek etmän, tutulan soň SWO, ýagny şo ýerde bir topar alkaşlar, bir topar ýagny türmede oturanlar SWO bolup görüşende, ine şolara podдержка diýip, ýagny kömek diýip pul goýberýär. Ne şo pulluň esasynda da şoňa ýagny 15, 16, 20 ýyllarda 8,5 mil berilýär. Smekçaýyş ýapsaýasy. Ne Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle, ine özüňiz tanyşyp bilersiňiz, Masovska basıp оставил или приговор бывшему руководителю АОТ «Демир ýollary» Туркменской железнодороги Хыдыру Рахманову, осужденному на 8 лет и 6 месяцев лишения свободы за контрабанду и незаконное хранение психоактивного вещества МДМА. Апелляционная жалоба защиты была отклонена. Muhammed, assalamu alaikum. Men häzir şol
iýdigider ýene bir korrupsiýer barady gurrun edýän Türkmenistandaky. Ýöne şu korrupsiýerin arkasynda ýene de beýle korrupsiýerler dur. Raşid Merýedow ýaly prezident ahranada işleyen adam, yani şunu doğuni, şunu gollap gören, şunu kıyış edip gören, bulur bir bandit toporu, Gurbanul Serdar ve onun yanındakiler. Yine şunu yani prezident eğer de adaletli bolyan bolsa, Serdar Berdimuhamedov ya da Türkmenistan'ı özgöçlüğü getirecek bolsa ya da Türkmenistan'ı adaletli kanunsuz yürütecek bolsa birinci bilen daş etmeliler, banditleri gözlemeliler. Öz ahranatındaki işleyen arkadaş Hıdır'ı tutup etmeli. Ve bütün dünya ülkezmeli. Yine şu adam narkotik satyan adamın arkasını tutup narkotik satyalar. Raşid Bey'de tutup etmeli. Neyemçi başka devlette ziyaretle verip sen neme diyen, yani korrupsiya diyen. Bulmasa Serdar Berdimuhamedov neyem Raşid Bey'in ediyen işini bilmeyendir öyle yani. Muhammed Ağa. Elbette biliyor. Demek bulur bir bağında. Eğer de bilmeyen olsa neyem iş yapıyor 3 yıl olmayan prezident ol? Yok olsun gittin, hiç at bilen o. Bilye, ödü vuru diye. Raşid Merýedow şeyli bir tilki, Rossiyski agent. Gurbanly Serdar ruhsat bermese demem almıyor. Tuvalyada giden ok ona gurgun edecek. Demem almıyor. Yine şu arada Muhammed Ağa neyem diyecektin? Yine demiryolu, yani Türkmen demiryolunun başlığı, önkü başlığı Rahman Hıdırov Domodedow aeroportuna ulu partiya narkotik serişleri bilen tutulup 2,5 yıl batılıya onun daşından Raşid Merýedow 3 milyon dolar eltiyaj öýre hökümetin üstünden şular zaatga berýärler, onu bunu nime diýerler, töleýärler we SVO ýa-ni Ukraina uruşuna giden ortary aňyrdan yaralyp gelenlere, veteranlara kömek diýip ýa-da uruşa kömek diýip ýa pul goýýarlar 3 milyon dolar. Muňa näme diýjek? Näçip şu adamlar Türkmenistan'ın içinde bir topor adamlar video yapıyorlar, prezident ýülenýär, hiç kömekden oklar yöne bir narkomani, bir narkotik satyan, narkodealeri çıkarmak için böyle hareketler bir kontrol ediyor. Ondan näçip Türkmenistan'da tuttur işletin, näçip Türkmenistan'da adaletli bolsun, näçip prokuratura işletin, näçip tuttur karar çıkartın adaletli. Öýleri öz döwletinde bir kanun hareketler edip bandit toporu olup başka devlette yine de korrupsiýada bandit toporu bilen ýa-ni kanun bolýarlar. Muňa näme diýjek Muhammed Ağa? Salam Murad Ağa, salam vatandaşlar. Murad Ağa, men şuna biraz başgaçarak çemeleşýär. Farslarda bir söz var, terk adet merezes diye. Yani öwrenşen dağıtların taşlamaklık öýe bir keselçilik diye. Bula şu atlam öwrenin bilatlara, kanunu bozmana, dünya kanunlarını eskermene, narkotik satmaga, sayılı geçirmeyeni sayılı geçir dip öz oğlunu getirip koymana, hükümet yol başçıları edenettiligi jogapkärlikden kaçal bula öwrenen. Göne häzir dünýäň üýtgenliklerini gören akla. Şonu düşünübilen akla. Häzirin öňküýanak bukadýardy. Häzir dünýä üýtgedi, häzir türkmenle üýtgedi. Häzirki ýagdaýda bula pikir etdiler. Öňküýanak biz öz adamymyz diýsek, ortaýadan suwdy karar çıkarar, muny boşadorly diýip. Pul berip döwlet boýup şoň iýine düşdiler. Şoň çıkarjak bolup. Ýöne oňarmadylar. Biz ady nämeni aňlatýar. Indi şu gurrun şuň üstünde. Şu uli siyasi bir mesajı var. Siyasi bir şundan düşünmeli adı var. Irak yani bir ay bundan önce dahi ortayadım Türkmenistan'daki pasolstvatının načalnik addeli yürüyte seydi türmesine barıp şu tadı ortayattan bizim aktivistimizi alıp giderlerinin izinden vardılar. Saddam'ın izinden vardılar. Saddam'ın izinden varıp şunu saklayış şartları bilen tanıştılar. Öz bilen gepleştiler. Ondan şunu öz Saddam'ın kakasına gelip ayttılar yağdayı şeyledi. Şun yanak derecede
Ortiyet devleti Türkmen aktivistlerini qorap, iğne düşüp şon bağlamaklar ne menamat ya? Ortiyet inni. Berdi Muhammed'i cidana. Berdi Muhammed'in doli avraydan düşenine göz yetirdiler. İnni Türkmenistanlı önkü Türkmenistan ne? Türkmenistanlı yirgen yerle Berdi Muhammed'den. İstenlik vakti Türkmenistan'ın Ortiyet'in vilyaniyetinden daşlaşıp bilye. Şu sebepten bula halkın göğünü tapacak olup Berdi Muhammed bilen öz arasını aşşak oluyorlar. Şunun iminni şun yanak ramkada şu mesele seyredilmeli. Yani Ortiyet devleti Berdi Muhammed'in yakın adamı olsa da anamdar adamı olsa da pul bertele de şunu türmeye battılar. Şunu dine şu ramkada doğru düşünüp oluyor. Yani Ortiyet öz arasını Berdi Muhammed bilen yuvaştan açıp Türkmenistan'ın gelecekki siyasi ütbeşiklerini özlerini tayinlanıyorlar. Şu hem bize bir mesaj ortam adamını getiramenler göğüne Berdi Muhammed'e de bir mesaj Ortiyet inni seni kabul etmeye. Men bunu başkaça deyip bilecek Muhammed Ağa. Bu için bütün dünyada terörist. Terörist bir devleti dolanıp var ya. Hatta şu devlette kanunçuluk var. Hatta şu devlette narkotik satyani yani ziyatka seyretmen basyalar. Türkmenistan'na uruş yok, parakatçılık, atuda atman, neutralitet, ol bir taraflık yine orada yine plan gör. Arkada milli lider yani arkada Serdar arkadağlı yani yine orada bir topar bulunun nemeleri var. Заслуженный врач, заслуженный arxitektor, geroy Türkmen. Neme yani şu burada koyup bolyan bolsa bütün dünyanı güldürmek için koydular öldürme. Yine şu devlette kanunçuluk yok. Hatta Ortiyet'te terörist devlette de şu kanunçuluk var. Yine narkotikleri tutup bastılar. Türkmenistan'la hana Habib ola beyleki yani narkotikler narkotikte yaşap gören Habibov o neymiş on yani Aydın. İki edek Muhammed Ağa iki edek tutuluyor narkotikler. İki edek hem amnistiya çıkıyor. Alişer Sakhatov, Abdullah, Mansur Mengelov, Beylekiler, Duşemov, olar kanun olmadan o, olar yani hiç yani cinayet işlemeden o, türmeden çıkmayan o. Ben düşünemem. O zaman yine arkada ferdarımız var, adaletçilik var, hayt adaletçilik var. Eğer de doğru attıysan bastılar, narkotikler o zaman yani amnistiya çıkarıp koyuyor yani. Ve senin pul kalan yani. Bandit devlet, bandit siyaset yürüdüyor, bandit hareketler oluyor. Şondan halk gözünüyor. Biz şuna aytacak oluyor. Biz bir ütköşkü aytacak olamdık. Ben bir zat göközecek oluyor Muhammed Ağa. Serin. Yine hem ministerler, daşı işler ministerler Türkmenistan'ın. Türkmenistan'da daşı işler minister postu katı vacip. Neyemçi? Ol Serdar ve Gurvan Berdi Muhammed bulara içinde de interview verilen ok, gurlemlen ok. Şun hem aytacak koyacak zatlarını daşarı ministerlik öğrediyor. Yani şunun daşarı yurtta yürütmeli siyasetini daşarı işler ministri yürütüyor. Ve bunlar nekompetentni. Ol Fransızlar diyor pas capable. Yani bunun kapasite yok. Yani bunun yani potansiyeli yok. Onu yürütmek için. Ünferin Abdülkuliyev 9 sentyabrda 1990 yılda geldi 92'de işten gitti. 92'de Galıkverdi Ataev geldi 95'te işten gitti. 2 yıl 3 yıl. 95'te Barış Şahmaratov geldi 2000'de gitti. Yani 5 yılcık oldu. 2000 yılda Batır Berdiyev geldi 2001'de gitti. 2001'de Raşit Meredov geldi. Şun 2026 yıl şun. Yine şu 2026 yıl eyyam 25 yıldan beri şul diktatorlara ortun agent hizmet edip diyor. Ne şunu ayıp bilen oklar? Ya ortalar durur arkasında. Ayıblen oklar. O neme
näme şoň ady, Daşy işler ministriniň ady Russiýanyň. Aýran bir göräň diýär. Lavrov. Lavrov. Aýran bir göräň, elem bir göräň diýär. Şoň üçin bizde azatlyk, adalatlyk, bitaraplyk eta firkina gramata. Eta bordel diýär, nimeler fransuzlar bordel diýmek bir ol başlan bolyn kültürlü edýän aýallaryň ýerleşen jaý. Hiç zat nizakony. Hiç zat şoň saýlawlar nizakony falsifikasiýa. Şoň öýlerini özüne gahrmançylygan falsifikasiýa. Alyp barýan işleriň falsifikasiýa. İşini ýüredi bilen ok prezident bolup düşünüp bilen ok bir gede kabinet ministri geçiren ok. Şol fotomontaj edýärler, ýani montaj edip goýberýärler. Fan tehnologiýasynyň arkaly geçýär. Bilýän näme fan tehnologiýasynyň arkaly geçýär diýerler. Sebäbi gürlä bilen ok. 2005 minutdan köp gürlä bilen ok, siýasat alyp bilen ok. Şöyle açyk efirde biz ýaly gürlä bilen ok adam. Şoň üçin ýüzüni görkezýärler de galanlary montaj edip, ýani goýup goýberýärler kabinet ministri geçdi. On некомпетентен, он не способен. Şo ýaly. O zaman şu prezidentden biz reforma garaşýar, Türkmenistanyň ötüşine garaşýar. Türkmenistanyň ýa jemgyýet ösür, halk ösür, hünärmetli ösür, ýa azatlyklar ösür, şo zatlar garaşýar. Hiç bir perspektiwa ýok. Hiç şeýle. Men şonu düşündirjek bolýan. Kagazy muna oğlum saklaýar. Oğul onsa da nekompetentni. Başaran ok. Kagazy şonu da şonu ýa gorap saklaýar. Balamy sataryn bolýan. Men wezipembe oğlumun wezipesini gidirmerni ya. Bular ömürlük gelen adamlar. Bular prezident taýlary bolmaly, ol ýanky post taýlanýan post. Sen milli lider wagtynça adam, sen ölmeli, ertesi gitmeli, sen milli liderliň ýapylýa, ýanky o zatlar pikirmeden ok. O zatlar gerek ka banditler, ýöneköy banditler, maşenikler. Yine şeyde Muhammed Ağa, indiki nemenem terdeli, yine de Евразия Tuday'ın bellak geçiyor, yine şuryalı, bütün dünya şunu belliye. Türkmen halkı, hiç sattan havası. Ne Türkmenistan radyo kampanyası, televizyonası, ya TAS, yani TDK, Türkmen Devlet Haber Gulluğu bir yerde ait geçti. Ne prokuratura çıkışı edip aitti, şuryalı, neme böyle tuttuk, yine tutuldu, zat etti, bizden basas geldi. Hiç sat yok. Hamala hemme zat gülýärli. Hakykatdan bolsa bul bir dünýäde bir uly nonsens. Hökümet işinden çıkan adam basylýa arkasynda ahrany prezidentiň ýanky başlygy dur, arkasynda Daşy işler ministriniň başlygy dur, ılgap ýanky meselen çözjek bolup korrupsiýa diýer. Bul bir katastrofa. Diýär katastrofa. Ýani hiç ýerde aýdylan ok. Murat ağa, bilýärmi şol adam? Ol işten çıkana son çıkarılıyor. Ol bütün Türkmenistan'ın ve de demiryol tavar aýlanış nemesinin başlığı, yani vagonlar şol adam narkotik uğradan bolmağı mümkün. Ve Moskva'da arkayın ekidişi şunu anlatıyor. Ben edip beren de adam şu diye de, ben edip beren de adam şu diye. İnne ne element tutayarla diye. Yo Muhammed Ağa, oğlum hiç arkasına prezident ahranyň ýoluna bir dur, kırışa dur. Bu tarapynda Raşit Miredow şol adam şoň kaşylýar. Bile ýanky bular skema edip ýyllar boýy satyp ýörler o. Satyp ýörler. Hökümet möçörnäki işen adamlar. Telewizionda tertem o tilkijik. Ay bir ýanky sada ses bilen, bir mülayim ses bilen, ýa bir psihbanisadan çıkan bir ýöneköje gürläp bilmeýän adam ýaly bolýar. Gatam gürläm bilen o. Öýdem gutoran alkaş. O arada biz ul material edip de şol adam Türkmenistan gawra sokon adamyň biri şol. Niýazow hyzmat etdi, indi Gurbanly hyzmat edýär. Ýöne Russiýa tarapyndan agent Türkmenistana berkidilen. Ine Türkmen hökümeti kontrol näýe edilýär? Men saýdym ine şu dönük, vatan dönügi Raşit Miredow üstüne edilýär. Şoň üçin şoň maşgalatyny görseňiz, çağrılyny görseňiz ýüzlerine tükürüň vatan dönügi diýip. Şuraya haramzadalar Türkmenistan şunu getirdiler. Banditler bular. Bular türme sokmalar. Oğuzun depe karışıp dur bular. Yıllar boyu. Indiki yankı video seyredeli. Şurada Muhammed Ağa
Men bir video öközjek bolýan, ýene bir bellek geçek bolýan 24-nä rovna 1 ýyl boldy. Alişer Sahatov, Abdullah Orusowyň uğurlanyp Türkmenistana akidileni. Muňa transnasionalny represiýa diýilýär. Ýagni hökümet diňe Türkmenistanyň içinde däl, daşar ýurtda öz edýän içindäki represiýalaryny daşar ýurtda başga bir döwletde, başga bir konstitusiýanyň içinde, başga bir kanunyň içinde, başga bir territoriýada represiýalaryny öz garajyna garşy geçirýär. Ene muňa transnasionalny represiýa diýilýär we döwletler tarapyndan ýyzarlanýar we ýolbaşçylar kim şunu edýän bolsa tutulýar. Şoň üçin Gurbany Berdimuhammedow gaga barmak üçin bir topar materiallar ýygynyp gidip otyr. İnşallah şunu gaga eltmeli we. Ine serdiň chronologiýany biziň daýyş gruppaň ýolbaşçylary. Хронология событий. Дело Алишера Сахатова и Абдуллы Орусова. 28 апреля 2025 года. Граждане Туркменистана Алишер Сахатов и Абдулла Орусов, находившиеся в Турции в качестве заявителей на международную защиту, были задержаны в городе Синоп. В тот же день им был присвоен код Г-82, после чего были приняты решения об административном задержании и начале процедуры депортации. После оформления документов оба были этапированы в Центр временного содержания Акюрт в Анкаре. Позднее Алишер Сахатов был переведен в Центр временного содержания Эдирне, а Абдулла Орусов в Центр временного содержания Пехлеван-Кёй. Спустя некоторое время Абдулла Орусов также был переведен в Эдирне, где оба вновь содержались вместе. Во время задержания, по словам Абдуллы Орусова, сотрудники Центра неоднократно говорили ему: «С тобой придут разговаривать сотрудники МИД». Весна, лето 2025 года. По информации адвокатов, деятельность обоих активистов документировалась. Их страницы в социальных сетях неоднократно блокировались. Предпринимались попытки ограничить распространение информации об их общественной деятельности. 24 июля 2025 года. Около 19 часов 58 минут Алишер Сахатов в последний раз поговорил по телефону со своей супругой Гюлалой Хасановой. Во время разговора он сообщил, что в центре ведутся работы с телефонной связью, и вечером он, возможно, не сможет позвонить в обычное время. После этого разговора связь с ним полностью оборвалась. Это был последний известный контакт. Позднее администрация Центра временного содержания Эдирна сообщила, что 24 июля 2025 года ориентировочно между 21:00 и 22:00 Алишер Сахатов и Абдулла Орусов были освобождены. После этого момента их больше никто не видел. Их местонахождение остается неизвестным. Ine hormatyla şarkıyı dinlediniz, bolyan zatları. Ine şu material şunun oturanok, ünferin, ine indiki materialı, ine bizim aktivistlerimiz Paris'de protest geçiriyorlar. Года годовщина со дня исчезновения Алишера Сахатова и Абдуллы Орусова. Это наши два гражданских активиста, блогера, наши герои, которые не побоялись. Yine bir nemeni öküden Muhammed abi bizim aktivistlerimizin yanlış çıkışını bir minut. Efendim, yine Paris'de, yine de bizim Paris'de değil de Fransa'da bizim aktivistlerimiz yine çıkıp gollap ediyor. Indi protestler köp ölür, Alişer Sahatov boyunca, Abdullah Orusov boyunca ve beylik aktivistler boyunca. Biz netip yakın gelecekti. Yine 24'üne başladık. Yakın gelecekti. Ul protestlerde bir neçe döwletde. Gat yakın gelecekti. Şoň üçin bizi gollan Abdullah Orusov, Alişer Sahatov gollamaly sebebi Abdullah gaty ýöne koýulan, student oglan. Ol hiç wagt öz çykyşlaryna ýanky halka garşy ýa-da hökümete garşy çykyş etmedi. Ol ýöne hökümetin ýalňyşlyklaryny düşündirjek boldy. Şoňdan kemçiliklerini aýdyp başlady. Tanqidlap başlady. Onu bizim doğru hakkımız vardır. Hormatly dinleýär.
Muhammed ağa, men yine bir video görkezeyim. Yani şu material boyunça bir minut. Bir minut. Yine şu video ünsörpserden hormaty ilişler. Alişer Sahatov'un Abdullah Urus'un advokatı yani mecliste, men yanlışmasam mecliste çıkış ediyor. Ünsörpserden. 1990'lara döndük arkadaşlar. Şu iki kişiyi görüyor musunuz? Ya Türkmenistan vatandaşları Deputat bu Murat ağa. önceden Kürtler kaçırılıyordu habire. Zorla kaybedilip kaçırılıyordu. Alişer Sahatov ve Abdullah Orusov bu iki kişi. Türkmenistan yönetimine muhalif iki kişi. Türkiye'de oturum izinleri vardı ama Türkmenistan yönetimi Türkiye'ye herhalde şikayet etmiş. Adamları buna rağmen Edirne geri gönderme merkezine aldılar. Anayasa Mahkemesi ihlal verdi. Ya ne yapıyorsun ey idare dedi. Ama bu iktidar anayasa falan, mahkeme falan dinler mi? Ayaklarının altında çiğniyor. Adamları sonunda serbest bıraktılar. Ne oldu biliyor musunuz? Sonrasında bu insanlar buharlaştı bakın. 4 tane çocuğu var Alişer Sahatov'un ve bu insanlar yok. Türkmenistan'a belli ki iade edilmişler. Hiçbir açıklama yapmıyor. İçişleri Bakanı'na da soruyorum. Ya ne biçim bir ülke burası arkadaşlar? Olacak bir iş değil. Adamları yok et. İneterden Milletvekili şey. Ha. Teşekkür. hormaty ilişler, men haçan size diýsem, Türkmen hökümeti banditler Glavbandan başlygy Gurbanly ve Serdar Berdimuhamedowlar. Onun yankı daşı işler yurt boyunça bandit, narkodillerin biri Raşit Meredov. Onun bir komandası var. Narkotikler, aylarlar, pasport, biznesini ne diýerler. Bular hiç tatdan gaýdan ok. Serdar bilen Gurban Berdimuhamedowlar bulara näme diýär? Men size adaýlyk söylýän, nämetini şonu edin. Bir de kahraman adlarını verin. Bir de zaslujny guruluşçu adını verin. Bir de zaslujny meditsina adını verin. Bir de garat bir topur adlar verip bir de zat diýmän. Nämetiniz ine halk basın, ogurlan, yapın. Nämetiniz edin bir de şonun kellesi kalmasın halkın diýip halka hyzmat etmeli adam hökümet işgärlerine at pul verip yani halka karşı güç duruyor. Ine bolup geçen de men şoň üçin bular bandit diýen. Odan kimde kim yallaklar, demokratçılar, Türkmenistan gowy, ine gözel bol ösýazat diýseniz siz ýalňyş ýaňyz banditizm ösýär, korrupsiýa ösýär. Biz %100% korrupsiýa bütün dünýä bellek geçip otyr. Men aýdamam onu. Bir näçe görkezdim men. Ine şuraya ýagdaýlar. Muhammed abi bir kiç komentary bersen ine Türkiýe meclisinde şoň aýdan zatlaryny Araplara görýär, Eranlara görýär, Ýewropada görýär. Hemme ýaýrady şu material. Murat ağa, men bir zady hemme aktivistleri utlajak bolýar. Yani biz öňkülerden tapawutlykda inni Türkmen döwletini eden etdiligini jogapkärsiz bolmajaklygyny biz duýdurdyk. Inni Türkmen döwleti düşüner derejesinde boldy ki aktivistlere zat diýip bolmaýar. Biz şeyle bir iş alıp bardık, bütün dünyanın ünsünü Türkmenistan'a çektirdik. Hatta inni Türkiye devletinin içine, televizyoniyetine, gazetine, inni parlamentinin içine Türkmen devletinin Türkiye'deki düzgün bozmaklarını, cinayetkarçılıklarının hareketinin karşısına kıygırıp çıkış ettiler. Şu ulu üstünlük bu için. Inni biz Türkmen devletine bir daha düşünürdük. Näme yamanlyk etjek boldum? Hökmen izinden jogap bermeli bolarsyň. Behäzirem yeterlik de. Biz inni şolary izine gaýtardyp, kompensasiýa töledip, ötünjem toradyr. Bir şu ýakynlykda bolýar edim. Öňün Amerikan Kongresinde yürüyte yığına geçirildi. Türkmenistan'ın türmeler yağdığı, politizaklычёrny, transnasyonalny represiyeti arasında yürüyte çıkış ettiler. Azatlyk Radyosu dün şonu koydu. Bizim aktivistler toporumuz Orta Asya'da şona katnaştılar.
inni biz şeyle bir skema dörettik. Berdi Muhammed bizim elimizden inni tıpı bilmeye. Biz halkımıza bir daha da subut ettik. Biz aktivistleri öne çıkan adam, hak hukukun korap bilen adamla fethi göşeler kolla vermeli. Bollum rada. Yine men konstitusiyanın 4-nji maddasına okap bereyim. 4-nji madda Türkmenistan'a cemiyetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly adamlar. Ýagny şu kanunlar, döwletdäki işleyen adamlar bize servis etmek üçin bizim daşymyzda olar wtorostepенный ikinji ýa-ni tapyk hökmüne seredilýär. Etaty adamdır, bizdir. Adamy goramak, golamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarynyň baş wezipesidir. Anladınmı? Baş wezipesi. Döwlet her bir raýatyň öňüne jogapkärdir we şahsiýetini erkin ötmegi üçin şertlerini döretmegini üpçün edýär. Raýatlaryny, at awraýny, raýatyň janyny, at awraýny, mertebetini, adatlygyny, şahsy eldegirmezligini goraýar. Ine hormatly ýerleşler, konstitusiýanyň şuňky güne Türkmenistanyň konstitusiýasy ona da berkidilen. Şol konstitusiýanyň esasyna şuňky durmuşyň kanuny esasyna ine şurýaly hökümet bize hyzmat etmeli. Bular banditler. Bular adam oğurlayan daşyurtdan. Haçan sen daşyurtdan adam oğurlasan sen eýýäm, diňe içine de daşyurtda prestupleýni. Sen öz ýanky jenaýatyny daşyurda ýaradýan. Ola bir. İkinji, egerde şol iki adam bir zat üçin tutulan bolsa, ona prokuratura jogap bermeli, tut jogap bermeli, polis jogap bermeli. Hiç haýtyndan jogap bolan oğa. Muhammed ağa, men şondan ýen döwlet ýok. Prezident jogap bernok, prokuratura jogap bernok, tut jogap bernok, ýanky polis jogap bernok, MHM jogap bernok. Kimiň ýanyna barmaly? Adam gitti şeýle. Kimiň ýanyna barmaly? Jogap berýän ýok. Jogap bermedi hökümet, o hökümet däl. Ol kime hyzmat edýär? Öz-özüne hyzmat edýär. Öz-özüne hyzmat edýän banditler. Halky talýan banditler. Men şoň üçin ýen gaty çalt ýagdaýda biz 27-nji oktýabrda üýüşüp Gurbany Serdar Berdimuhammedow gulundan tutup jenaýada çekmeli. Raşid Meredowa göni ýanky yapmaly. On watan dönükligini subut ediligi men size ýaňja görkezdim. Lavrov tarapyny edýär göni. Bular dagırdap ol ataly ogla hemme zatdan gorkýar. Türkmen halkyndan başga zatdan gorkýar. Ine tekrarlar rohçanlıkta büyüküp ılgap darıp yankı ellerine uzak başlayan. Ne şeyle? Murada, günde dünya şu an Türkmenistan'ı häzirki döwlet yol başçıları deyip inni kabul edip otelerde. Bilen mi näme üçin kabul etýärler? Düýp manasy. Eger ýurduny halkyra bolsa, problemi ýüze çykmasa, dat bolmasa bizim hem işimiz yok, onu bolýar diýip şu usturaýyt bulara da. Ýöne häzir eýen düýp götür üýtgedi. Inni Türkmen döwleti ýurdy dolandyryp bilmeýänini subut etýär. Halkynyň öňüne jogap bermeýänligini subut etýär. Halkın kanuni isleýlerini kanaatlandyrmaýanlaryny subut etýär. Inni ýurdun içindäki problemalary aýtýany, bir kanun daşar ýurtdan ogurlap alyp gitýäni subut etýär. Biýeni bir döwlet ýurdu dolandyryp bilenä, saklap bilenä. Şol üçin Ýewropa döwletleri Türkmenistana basyşyny hemme tarapdan güýçlendirip başladylar. Sen öz döwletlik borcuny, yani konstitusiýon obýaznystyny ýerine ýetirip bileňä. Şol üçin sen bir ýurt dolandyrmaga hakyň ýok diýip şoňa diýir edip durlaşýar. Şol üçin bula jogap berenä. Jogap berseler utturýar. Onu tasdik bermeli. Alişir'in de hiç cinayeti yok. Ola yurdun içindeki problemler aitti. Kanun boyunca aittiler. Dünya düzgünleri boyunca aittiler. Ne için tutup alıp gidiyorlar? Hiç hayır cevap verirlerse birden yanlışa mailli. Sebebi eğer şun deyse, hava Türkmenistan'a deyse,
Onda ertikun şu mesele yukarı çıkıverse, siz neyle alıp gittiniz onu? Ol eyyem gagis kızuttu, cinayet işini kaldırmalılar. Eğer bular neyme raş ödetiye, eğer kıyıkçı köpel verse, biz şuları iznek ederse, hayiş eder, sesini çıkarmadan, ay pulca verir, eydert, beydert deyip, başımızdan savurt deyip fikir ediyor. İnni dünya şu zada düşünüp, Türkmen devletinin görüp oturlu, ortaya da şuna düşünmeyi. Bütün dünyanın kanunu bozup, narkotik aylab oturuyor, hükümet yol başçısı. Seli ministerlik gelip şunu boşatacak ol oturlu. Görün, kontrabanditlerden bunu kollar oturlu. Şuları Amerika bilip, Türkmenistan'ın pasportunu alınman diye de. Türkmenistanlara vize vermeyen diye gördü. Hem medat zakona merini görüyen hem medat yer olup var ya. Türkmen devleti yurdun dolandırıp bilene, kanuni borcunu yerine getirip bilene, halkın kanuni isteklerini yerine getirene, kanunculuk bozulan, nitolka bozulan, özleri dünya meçberine, narka mafyoz bilen işleş böyle, pulaylap böyle, beyleki devletlerden öz grajdanlarını oğurlap, öz yurtlarına ektiyerler. Şunun hemmesi mecnaratni uğrundaki prestüpleniye. Şu gagis kısmutta suut bolmalı adam. Biz şoda tayinlanıp oturuyoruz. Awo Muhammed ağa, sen aydanına men tasdik kılacak dedim. Amerika'da vizalar yapılıyor, aram yapılıyor. Türkmenistan şunun içinde. Ünitverin. Ава? Из 12 стран вчера вечером Трамп запретил въезд в Соединенные Штаты Америки. Выходцам с бывшего Советского Союза только из Туркменистана, Gördün mü? Выходцам bütün 15 devlet, yani Sovet Sovyetnak devletlerden dine bir Türkmenistan'a zapret ediyor. Amerika var mı? Neyemçi? Devlete inanmıyor. Devlete inanmıyor. Banditler, bunun pasportuna inanmıyor. Kattol diyen. Bunun beriyen spravkalarına inanmıyor. Hiç saat burada işlen yok. O Gülkünç Western işlen yok. Beyleki yankı Kartalı işlen yok. Türkmenistan'ı pul geçecek olsan geçirip olun o ofisanı. Niligarını geçirmeli oluyor. Türkmenistan'dan da aslında pul geçecek olsan geçirip olun. Niligarını geçirmeli oluyor. Bunlar hemmeti niligal. Muhammed ağa, sen doğru düşün. Niye de haydi devlette şuraya var. Dine demir karıydı. O zaman men yankı ol dayda öz yankı namusunu satan dayda var. Niyemiş ol? Prezident ölse menem ölecek deyip gören niyemiş ol? Ay ayırdan ay bokum. Yo, şoňa aýtjak bolýan. Sen haram dağın öp şu güne getirin siyasatyny, yani siyasaty. Ine bir de Amerika barmağını qadağançylyk edýär. Bir de narkotrafik, narkodilere ine ministrligine tutulýar. Bütün dünya maskara bolduk. Ine şol adamyň alyp barýan siyasaty şol. Sen bunu öwüp ýörsiň, zat edip ýörsiň. Arkadam, siz bizi ötürdiňiz, siz Türkmenistan cemgyýetini ötürdiňiz, siz Türkmenistan döwletini ötürdiňiz. Bular korrupsiýany ötürdi, bütün dünýäde tanaldy. Hatta Amerika viza yapdy. Din Amerika'da öz adam öldürdün. Şol için türmede oturmalı adam olan şey diýmeli, özün galadyk çapar. Ey men bir daha degen görýän. Bular narkomanlar, korrupsiýonlar, oğurlar, türmede oturmalı adamlar. Endi türmede oturman bir-birini öwüp, ýa-ni prezidenti öwüp zaten yallaklap ýörler. Aktivistler tutmalı. Ol Habib diýeni, ol nazariýeti narkodillerler eğri bilen narkotik getirip Eýranyň satýarlar, 2 edek tutulup ýene amnistiýa çykýar. Ne bu Muhammed ağa, bir topar adam bir goýun oğurlapdyr, sygyr oğurlapdyr ýa-da bir nas atypdyr, 5 ýyllyk türmäge diýe amnistiýa çykan ok. Bu narkodiller ýanky 2 san zahod edýärler, tutulýarlar. Her gerek ýani amnistiýa. Akybam näçip prezidente şöhret diýip prezident barada aýdymaýar. Ola bu torun beylik ayaly maşynyna sürüp aýdymaýar. Hani gaýy ýokmy maşynyna sürüp aýdymaýar üçin? Sen wizi alýan üçin sen prawaň aýrmady. Kanun ýok Türkmenistanda. Olam ýok. Utanman şular demokratçylar ýanky şuň hemme zatdan götürüp hemme zatdan ogşap ýörler. Şoňa görä de ýa bir konsul edýärler. Ene Türkmenistan. Eger de sen ýallak demokratçy bolsaň adam öldüräýär.
Yani o beylik ýaly o aydınçy bara. Yani gruppasy var. Cemal Zaparov. Cemal Saparov. Adam öldüräý. Tapawut ýok. Hiç tat bolmaýar. Sen narkotik alyp gele, narkodealer bolaýo. Hiç tat bolmaýar. Goýberýärler. Şoň üçin eger sen normal adam... Çağanı, 10 yaşlı çağanı iznasilovo de pedofil, gedip ýoly. Ola gedip ayağını ola kuruptum. Özüm 3 gedek iş kaldırýarly, 3 gedek iş yine de yatırýarly. Kim? Karnaşy Gülşat Mahmet. Muhammed ağa, cinayetçi, pedofil, prokuror kovulap ýör Aşgabat. Bunu basan oklar hiç sastav prestüpleniýi ýok diýerler. Ünsür, bir adam nasatsa ay ulu cinayet beşirik diýer. Ne bu döwlet näme bir men näme bir egerde sen bir klowny prezident etsen, yani Türkmenistan sirk bolýar. Ýöne bir idioty sen prezident etsen, Türkmenistan psihbanitsa bolýar. Başgaça düşünip bolanokmu? Men şoň üçin aýdýan, o matkar bolup ýörmäliň, hormatly ýerleşler. Bir gedek 27-ne çyksak, şol gaçyk gitýär o. Bir saat çykyp orta çyksak, o wagtda çyk, köşke barmak emerken. Her kim o wagtda hekimlige barsa, şol gaçyk gitýär. Ozan kowlap tapyp alýar bolary. Bolly mesele çözüldi. Matkaraçylyk bütün dünýäde ýatdy, şo, gutordy. Kimi saýlasan saýlan. Açyk saýlaw bolsun. Hemmesi içine girsin. Türkmen bolsa, Türkmen pasportu bağ bolan bolsa, hemmesi Türkmenistan doğulan bolsa içine girsin. Yine açyk saýlaw edeli. Murada, men ştada bir da aýtjak bolýan, ýani şol bir goýun ölüp türmäge düşen ýa bir kilo pomidor oglap, ýene bir da türmäge düşenlik köp da şol ýany Türkmenistanda. Ýaman köp. Men edilmedikler otuyor, muhanna, suud edilmedikler. Men şu hakynda bir da aýtjak bolýan. Şu an dünýäň ýüzünde hemme ýerde onuň çykaran karary bar. Döwletli, borçly, döwletli, borçly öz grajdanlaryny azyk bilen üpçün etmeli. Eger şonu bir döwlet şoňa güýji ýetmese, finansy bolmasa, on şolara finansiwy kömek edýär. Şonuň ýörüýte şoňa budjetleri bar. Şonu aýtmaly, ondan onun özü şolara azyk uğratýar. Halk aç bolmarýany, açlygyndan ogurluk etmerýany. Şol üçin Kanadada, Amerikada biri eger iýmit ogurlasa, şu yeter yetmezlikde mecbur bolup iýmit ogurlasa, iýjegişigin magazin, şoňa hiç ýyly cinayet işini galdyranam. Fransada yok. Amerikada $1000 çelli zat ogurlasalar, şoňa cinayet iş galdyrylmaýar. Wende Türkmenistan'da bolsa iýme üçin iýme karnı aç. Ogurlasa şu türmede yillap ýatýar. Şu adalatsızlyk. Yani döwletli borçly öz halkyny elementarny iýmit bilen üpçün etmeli. Şu kanun Türkmenistan'da şoňa kol çeken. Eger oňarmaýanlygy aýtsyn berýärli pul, hemme döwlet berýär şoňa. Yo, ýöňte fond bar. Şeýtir biziň halkymyzy hor saklaýarlar. Hemem ogurdyp bara gorkudyp türmäge salýarlar grajdanlar. Ýörüýte fondlar bar, ýörüýte ýa-ni o departamentler bar. Bular haýsy halk azyk problemasy bolsa, zat bolsa, ýörüýte azyk fondy bar. Iýerliýär, kömek edilýär. Bizden informasiýa çykanok, bular hemme zat girläp durlar, helem Allah şükür TikTok bar. TikTok'ta açık halkımız ayıp başladı. Yine problemler çıkıp başladı da, şolu çözülüp başladı. Ayıp başlanan son çözülüp başlıyor. Yine şuraya probleminiz olsa, yani açlığınız olsa ya da produktu yetmese ya da aileniz yok olsa, işsizlik olsa, hükümet çıkıp ayıtmalı, bütün dünya kurumları kömek ediliyor. Eğer Türkmenistan öz vatandaşlarına kömek etmese, eğer prezident kasam içen adam, kasam aydan adam, hiç sat etmeyen gelip yani ulu obyektler açıp tomoşa bolup yani komedyan ýaly komediýa gurunup ýören bolsa, onu biz hükümet surata şu gurumlar ýüzlenmeli. Başgaçy ýok. Muhammed ağa, indiki video geçelim.
после сегодняшних новых ударов по Wildberries. Горят абсолютно все товары моих клиентов, горят склады Краснодара и Невиномысска. Если честно, ситуация ужасная. И для тех, кто задается вопросом, а зачем вообще бить по Wildberries, ответ очень прост. Украинцам в целом без разницы, куда бить. Россия каждый день несет террор и оккупацию их страны. Неважно, атакуют они Wildberries, не атакуют. Россия каждый день обстреливает их ракет. Поэтому Украина просто возвращает России это все назад. И хотите жить в этом пизде, не несите этот пизд с другим. Как мы все не охуели в 3 часа ночи. Эвакуировалась просто вся станция. Все побежали в бомбоубежище. Единственное, почему Украина не делала то, что она делает сейчас, это просто потому, что не было такой возможности и мощностей. Теперь они есть. Если Путин хочет продолжать заниматься тем, чем он занимается в отношении Украины, все это будет возвращаться назад в его страну. Потому что это все бессмысленно. Закупить товар, что-то еще. Чтобы что? Отправить снова на ставку, чтобы завтра он сгорел. Это просто тупик вообще. Для малого среднего бизнеса просто тупик. Неважно, насколько вам нравится Владимир Путин из-за того, что вы застряли в восприятии его каких-то старых образов. Суть в том, что он несет террор и разруху в другой стране. Если пару лет назад украинцам хватало сил только чтобы отбиваться, то теперь у них достаточно возможностей на зеркальный ответ, так называемый кэшбэк. Пора уже там задумываться, как распедаливать этот вопрос. А у меня жена действующий селлер. Что-то мы как-то взгрустнули с утра. То война с момента, как начали бить по торговым объектам, переходит в стадию, когда она точно коснется каждого. И так оно и будет. Последствия политики Владимира Путина İneterden hormatıyla şuna logistik center değil ya da ulu skladlar. Bunun ululuğu Huday takladığını bir ulu şehrin önüne koyuluyor. Mesela şu Moskva önüne, Sankt Peterburg'un önüne. Sol sklad bütün Moskva'nı ve oblasti yani üçüne diye. Yani haritlarla, eşik, ağırlık ve beylik haritlarla. Ukrayna ne yapmış buraya şunu? Tabii şun üstülen, Velbers'ın üstülen yani tankları zapçatlar, raketleri zapçatlar bu logistik center'ın üstülen iyi veriliydi ve şöyle tanklar, raketler yatalıyor. Şunun için şunu vurup başladı yönü. Ilayta da yani Rossiya Ukrayna'nın poçtasını vurup da skladlarını. Bunun onunla bizim logistik center'ımıza uğrayan oldum. Bilim sizin logistik center'ın urolu yani vurup başladılar. Indeki video seyredelim. Katıgılıklı video. Oldu. Güç kalmadı. 5. 6. sklad urdular şu an. Ettil 20 minutdan öň Peterburg'un sklady. Polnustu yani oturtma. Polnustu. O tadı da 500-600 değer pasif. O zaman yani kağıtta da Mosan'ın. Pardon, $200,000 polis. Yani Türkmenistan'da o yaşayan beğenin de şu uç yok. Kaygı yok, aladı yok lan. Atman aratta da ne Prezidentin çanta olsun. O bilen de şu, benim de asuda olsun. O Türkmenistan'ın şu kadar biliniyor şunu yağdalı. Şu an ne 5. 6. sklad yani. Hormatlı prezidentimiz. Biz yalar telekçiler bir bartak bir yolumuza bir поддержка вот polar mı karışın ya bir prosto bir taraftan barmağını da çekin yanıdır ne hem olur şu anda oradan niye pul yırtıp niye bankrot pasif bankrotun değer yani şu bilen bank telekçi şu kıyımçılıklar neyim için derliyor bilim doktor neyim için Biz şunu düşündürelim Muhammed Ağa. Neyim için şu telikeçe teşekkür derliyor. Yine şul oğlun Bekmetov diyen oğlun şul Rossiyada, Xitayda, Türkmenistan'da ve yani önkü Sovet devletlerine biznes ediyor. Yine bunu tanqitlap bolsa näme uruş bar devletde biznes eden elbette bomba düşer, elbette force major bolar, bankrot bolar. O da hatta düşünükli.
Ýöne biz muny tankit etmek üçin näme? Şuň ýagdaýyny beýlik telekiçiň ýagdaýy bilen diňişdirip, şuň ýagdaýy miňdeş beýlik telekiçiň ýagdaýyna we düşündirjek bolýar. Ine derdim. Siz daşörtde biznes edýäňiz. Dokumentiňiz ýok. Arkaňyzda döwlet ýok. Şuraya force majeure bolsa ýiten ýeriňiz. Özüňiz bizat edip çykaýmasaňyz başga laç ýok. Mysal üçin başga döwletde ine men biznes edýän Fransada. Men häzir başga bir döwlete barýan, men emleýäňim alýan, bir zat bolýar, zat bolýar. Men baryp döwlete ýüzenýän, maňa kömek gelýär. Maňa ýanky adwokatlar berýär, pul kömek edilýär. Döwletime gelsem, maňa ýanky psikologlar berýär. Eger bankrot bolsam, hemme nimeler ýapylýar. Finans kömek edilýär. Gara men döwlet boş goýanok. Ananyň. Ine şol oglanyň döwleti ýok. Şol oglanyň başga ýurtlarda gazanyp gelip ýör, öz döwletinde galyp bermek korrupsiýa etmeli bolýar. Hemmeler korrupsiýa ýok, ýetenok. O ýerde korrupsiýa etmek üçin Muhammed aga pul gerek. Çinovniklaryň ýanky korrupsiýanyň bir sany biznesmeni we korrupsiýa ederýär. Hemmerini albilen oglar. Şoň üçin men ine şuraya adamlar bilenýän, telekiçiler bilenýän. Biz bir gezek opozisiýa kömek edin. Bize pul gerekkä, bizim pulumuz bar. Şu bizim görüşümizde. Biz hemme zadyňyzy siz gaýtaryp ber, biz ýeňer. Gaýtaryp berer we Türkmenistan içinde döwüşüňiz açyp bilse dersen. Daşurda gitseňiz, sizin arkaňyzda pasolstwlar, ilçihanlar durur. Dakansa. Sizin arkaňyzda prezident durur. Sizin arkaňyzda ýanky ministersiýalar durur. Sizi gollarlar. Şuraya batga bergen batanňyzda hökümet ýürüse subsidiýa berer size. Galmana. Häzir şul oglan arkadağımızı öwýada edýär, paraga datmanymyz bar. O paraga datman gurbanyň gazanan üstünlügi däl. Öňden gelýän üstünlük. Ata babalardan gelýän, Sowiet Soýuzynyň gelýän üstünlük bol. Bul şoňa ýykylýar, bul görgüli häzir bankrot, şoňa da zar, ýani paraga datmana zar. Bize diňe paraga datman gerek. Bize paraga durmuş, adalatly durmuş gerek. Elbetde bize öz döwletimiz gerek. Elbetde bize öz prezidentimiz gerek. Halka hizmet eder yani. Elbette bize çinovnikler gerek. Bizim halkımıza hizmet eder yani. Şuraya problema düşünümüzde çinovnikler ılgap kömek etmeli bize. Şu neçeli, şu yani Türkmenistan'ın 91. yıldan beri 2. Türkmenistan'ın dören gününden şu neçeli intek bir tane minister, prezident, kabinet minister, telekiçilere ya da öz vatandaşlarına şuraya ýagdaýda olsa kömek etmeli. Etmedem. Bular ho banditler. Bulardan kömek soramak seni gaýtyp üstünden talar. Bir zat ettirir sana. Seni ýanky bütün dünýäň öňünde maskara ettirir, halkyň öňünde maskara ettirir. Arkada şöhret diýdirir, zat ettirir, onu zınk goýar. Ine şu ýalda. Şoň üçin ine şu misalda men size bir zat düşündirjek bolýan biznesmenlere. Biz üýüşmeli. Opozisiýa diýmek ol kosmosdan bir başga planetadan gaçan adamlar da. Bizim şoýuzluk dogurluk. Bizim şok kynçylyklar görýär. Bizim dogun garnaşymyz şok kynçylyklar görýär. O ýerde bizim dogun garnaşymyz biadalatly görýär. Bizim şu biadalatly görýär. Biz üýüşüp çözmeli şu mesele. Sen elinden biznes bolsa pul aýlap bilýärmi? Kömek edip bilýärmi opozisiýa? Saýla kömek etýäňi ýöne görüşdir. Atçodan al, görüşdir. Ýeňdir. Sana şol adamlar ýene gaýtaryp berer. Onu etse sana da ýol açyp berer. Sen şuraya entep haklap Rossiýada bomba aşağına düşüp bankrot boldum diýip ağlamaly däl. Sen talan, sen Türkmenistany ötürmeli. Sen Türkmenistany şu bir zat öndürýän bolsa bütün dünýä eksport edip hem baýamaly, hem Türkmenistany baýatmaly, hem halkyny baýatmaly. Şuraya oglanlar bize gerek Türkmenistanda. Gelecekde de gerek, şuň kuduň gerek. Ýöne şularam hatda ýalňyşyp getýärler. Şularam bulaşyp ýörler. Şoň ýa problematy, bu ýanky dol aýdanok näme beýle bolýar diýe ýöne dol düşünenok. Näme beýle bolýar? Egerde teň prezidentiň normal bolmasa, egerde Türkmenistana adalatlyk biznes edip bolýan bolsa, egerde MHM polisler gow aýlyk alýan bolsa, halky taýlamaýan bolsa, biznesmen taýlamaýan bolsalar, sen Türkmenistany biznes ederdin. Sen Türkmenistana oturan ýerinde eksport edip ýanky haritlaryny satyp baýak gederdin. Sen aýaňy ýanky aýaklaryň bilen ýörep başga döwletlere gidip keyip çekip din alyp gelerdin. Haklaman, köpenmän,
Yani ağır güne düşmeyen uruşun girip hatta uruşun içinde de şular binsetçek bolýar bir öz yani kazancını tapacak bol. Onda näme Türkmenistan parağı datman, azu datman näme şöyle binseden o. Ya o yer boş, o yer bir adaletlik, bir kanunçuluk, korrupsiya binse de realler. Yani şoň üçin. Ine sen parağı datmana zar bolansoň, ay şunun kadrını bilmeo, ine bizim prezidentimiz. Prezidentin günäsi yok. Prezident häzir ine benzin, dizel uradyp dur Rossiya kömek diýip urşa. Häzir zakonny cel, Ukraina zakon cel şu bize urşa salýar, şu atal ogul. Pulun üstünde, korrupsiýanyň üstünde. Anladın mı? Ine ýagdaýlar. Muhammed abi sen näme pikir edýäň? Ine bize halkymyzdan, muhmenlerden kömek garaşýar. Bular bolsa hemme zat edýär, pul tutturýar, aglaýarlar, kötenýärler. Ýöne ülke de opozisiýa kömek etmez. Näme ay o boş diýär-de. Boş orada sen ýalyklar boş geçip ýörse. Boş orada. Murada biz şu wagtda näçe ýyllar iyiligi derli halkymyza şu zady ýetirjek bolýar. Şu diktator döwletle soňy hiç wagt gowluk bilen gutarmaýar. Hemmesi şeýle. Dünýäň gözündekileri tana ber. Hemmesi urşa getiren ýurdu dargadan. Biz ortaýet Ukraina çoluruna da eýem aýtdy. Putin näde öwretdi? Putin Ors halkynyň düşmanydy. Şo taýda şuly işläp ýördi. Şuň kun öz zadyany inni gyýgyryp başlady, üwläp başlady. Wildberry diýen watandaşlar men size bir şo düşündirýän isklatlar bütün Orsiýadyň biznesmenleriniň iskalatlary. Bular şunu ýanak usluga marketplace berýärler, her kim şu marketplace'de reklam etýär, şolaryň iskalatlaryna tawarlardy. Ozan satallarını şu tawarlary şu iskalatlarda nira uğratmalar bolsa adresleri uğradyp durlar. Yani Orsiýadyň bütün biznesmenleriniň iskalatlary şu. Bütün Orsiýadyň biznesmenleriniň iskalatlary. Orta biznesmenden tut, kişiden ta ulaýçyly. Gödewine getirinni, şuň kun Orsiýadyň bütün biznesmenleri öz teni bilen Putin'in şu Orsiýady dargadanna göz ýetirdiler. Ve de bir diktator nähilli öz islegi boýunça ýurt dolandyryp oturan adam bütün halky nätirip kösedi. Birdan. İkinci, biz yankı vatandaşımıza etkiyak. Ben de birinci dene şunu yanak vatandaşlarımızın bağırlarına kuvanıyan. Sebebi kellesi işleye, okuyupli, talantlı, egermen, başka yurdun içinde şeyittirip işlep biriktir. Bir yaman oğuzlar. İkinci, şu neyem için inni karandağdaçılık edecek oluyor. Öz yurdun ne edebilmeyendir. Gelip halka itya kuvanın şoma diye. Kime kuvanın diye. Şunu dargadan adama şona kuvanın diye. Şun yanak metet bile dolandıryan adama şona kuvanın diye. Yani bulan halkı talacak oluyor. Yankı narkı biznesmen türmede yatıp aydım prezidentin emedip ya o cemazap adam öldürüp dinemen sinci öveyin şolçin adat gedip benim şon yanak doğun falan edin Türkmenlerin hemmesinin malını menem bir şoňa koşun deyip kaýyş etýärdir aýdyşy. Menem sen bile Türkmenler alacak diye. Bir teze talatmar. Eger şol olan aklı yerine bolsa birinci etmen dadi Türkmenistanlıları kollap, aktivistleri kollap yurdun içinde bir şert öğretmeli, şun yanak biznesmenli ösüp bilir yana. Dünya meçberine yetip bilir yana. Görün demokratik devletlerde neyli biznesleri olmayan. Ve de şu tane hemme gazetlerde var. Bankrotstva ni impotensiya deyip. Korkup oturman bankrot. Eyyem yürüytü kuramalı var. Sen eğer bankrot bolsan sana devletten pul alıp berýärler. Sen bergilerini ispisat etýärler. Sana şert türetýärler. Täzeden yine biznes etmiyor. Durmalı değil. Ondan sonra mun yanak dağıtlarda eyyem ornoşon şulan hemmesinin yurdunun içinde. Sen biznesden ıstirakovun. Sen şun yanak tebii hadise olanla.
Ya da başka o dalda dürlü pırıcı ıstirahoy kampanyalar köleyerle sana. Sen beytirip geri dide çökmeye. Sen hakkın şunu bir yerle sana. Şu tevem o yurtlarda düzgün mü, kanun mu, şunu atlı işlem otu, şunu raşot edilen, şuları dargatacak bol oturan Putin. Şu devletlerin, şu düzgünlerine düşman Putin. Biz şunun için Putin'i ya. Bizim şun yana Kur'an'da atlamız demokratik devletler şunu dargatacak bol ya Putin. Ukrayna'nın şu zatlara koşulmağına karşı olup Ukraynalılar kırıp otu. Ablam özüne bela geliyence Putin'in tarafında duran adam. Putin'in nalog tölen adam. Şu urşu güçten odun üstüne benzin tepen adam. Şunun için biz emme vatandaşlarımıza ya vatandaşlar. Bizim yurdumuzda parakatçılık yok. Biz odun ön yanına. Biz yurdumuzu bizi şunu hem mevad ettiler, urşa getirdiler. Şunun için adamların çağalarını yetim oyup oğurlar alıp gidiyorlar. Yurdun içinde 10 yaşlı çağanı zorlan adam arkayın gelip bir hükümetin içinde işleyen için. Minlerce şunu neyme vatandaşla adamların yüreğinde kine var. Şunu islenlik vakti gidip diğeri gidip gören bombolu. O zaman sen biznesin hiç vakit Türkmenistan'ı durmayı. İstirakoya kampanya yok. Devlet yok. Sen kanun yok. Kanun yok. İşen yok. Sen ne ettirip şu yurtta sen biznesi östürecek, yurdu östürecek. Yine karış etme. Şol için can çekik kıygırıya. Türkmenistan ursun ön yanına du. Şunu getirenem. Şu karandadılar. Bizde asuda asman yok. Asuda asman olacak orada. Demokratik devletim olmalı. Azat saylovlu olmalı. Halk köçer çıkıp miting edebilmeli. Halk tözna edebilmeli. Halk partiyelerini döredip bilmeli. Öz değişli profesyonel kuramalarını döredip bilmeli. Istilahoy kampanyalı devlete değişinle ıstilahoy kampanyalı olmalı. Şundan sonra yurdun içindeki Napolyon'dan ayırıp parakatçılıklı halkın isteğinin esasında, fikrinin esasında var problemler söz oluyor. Şu atlım gör, o Amerika vuruşu otu İran bilen. Her gün bağlayanlar halk ne diyordu? Halkın fikir ne diyor? Günne kongreste dava ediyor. Benzinin bazı kaldı halk nerede var dava. Oğlum onu hem mevada seret yerler ne mi? Halkın fikirine. Yurdun iktisadi yağdayına ne el tesir koyuyor? Eğer diyanet çok o, derrev yatırıyorlar. Utananak vuruşu yatırmama. Bir haramzada Putin olsa, dine özünü öldürmeli şu erkek olsa. Eğer şu Ors olsa özünü öldürmeli, ben Orsları şeyle kırdırdım. İktisadiyetine şeyle diyan getirdim. 1,5 milyon adam öldürdüm desene. Hava, o görüp otira. Şu atlım utancığına nemed. Yanca şu atlım. Nemede nerede neme vardı? Kazakistan'ın prezidenti vardı. Yanca Kazakistan'ın prezidenti bilen mi nemediydi? Yoldaş Putin neydi? Şu kuruşu yatırdıydı. Hiç kim şunu düşünübilen. Bir şu neşelin düşünübilen de ne için sen şu kuruşa girdin diye. Ne için şu kuruşa girdim? Ne peydası var ortalara? Dünya ne peydası var? Yatır şu atlım değil. Şu yanca şu atlım ayda oturuşu eşlersin de. Muhammed ağam, yine bir video koyayım mı ben? Kıyım görmesem. Утро недоброе. Дорогие предприниматели, дорогие друзья, дорогие, кто на меня подписан, не подписан. Сегодня ужасная новость. Горит склад Питера. Точнее, горят склады Питера. И это уже 4-й или 5-й склад. Я уже сбился со счета. Просто сил и терпения на. Знаете, вот уже даже мужчины говорят, не плачут, но знаете, в данном ситуации просто сложно. Ты предприниматель, у тебя там обязательства перед фабрикой, швеями, там, заводами,
понимаете, перед банками, просто куча обязательств как предприниматель. Понимаете, как это сложно. Просто представить это сложно даже сейчас. Насколько сильно думаю, на 3 складах закончится, но это не закончится. Я очень просто переживание свое передаю. Я никогда не вмешивался в политику, не собираюсь туда вмешиваться. Просто Никогда не вмешиваться в политику diýdi. Şoň üçin şu zatlar bolýar. Biz politika goşulmasak, hökman şuraya zatlar bolýar. Men Putinin urşuny durup bilýän şulaglan diýip aýdamak. Öz döwletine şöyle talantly adamlar öz döwletine uly goşunt goşup, ýa-ni döwleti dogry ýola uwturp bilýän oglanlar. Ya da uwturjak bolup siýasatçylara kömek edip arkasyna durup siýasatçylary işledip, ýa-ni döwleti dogry uğruna uwturtup, şo ýerde adalatly bilinse edip öz döwletine gezip görmen adamlar. Düşünen okşular şoňa. Men gaty inanýan şulaglaryň bunu düşen gününe Hudaý takladyn hiç kim düşmesin. Ýagdaýy gaty kyn. Muň strahowkasy ýok. Strahowkasy bolsa da hiç kim strahowka boýunça hyzmat eden okmaga ýagdaýy gatagyr. Elbetde bu agyrlykdan çykar ulaglan. Ýöne şoň düşen güni mysal bolsun biziň hemmemize. Biz opozisiýa kömek etmeli. Biz siýasatçylar kömek etmeli. Arkasyna durmaly. Siýasatçylar biziň agzymyz, biziň ýüregimiz, biziň pikirimiz, biziň aladalarymyzy etmeli. Biziň barjak ýolumyza şunu eltmeli, şunu kontrol etmeli we şunu itelemeli. Şular ýaly adamlar şunu etmeýän aglap gurbalyny öýýärler. Düşünmeýän, men siýasata goşulamak diýip. Sen siýasatyň içinde gezip ýörsiň. Siýasat bolan soň sen häzir şu güni düşüp ýörsiň. Türkmenistan'a biznes etdiğinden biznes ediyen daş yurtta elbette o devlet uşa giren son siyasata senin koşulmatan o yerde sen yeni bir pastradavşy, iki yerde pastradavşy deneyen. Şu anlatlar da sonra çeldinlerin. переживания чисто предпринимательские переживания. Меня поддерживают, наверное, все предприниматели, потому что мы горем и потом, понимаете, эти товары отшивали, привозили. Просто сейчас состояние просто необъяснимо, понимаете, вот внутри все трясет, и я не могу вам передать это просто словами. Я очень надеюсь, что Валберес все выплатит. Они выплатят. Татьяна Владимировна, Татьяна Валберес, они выплачивают. Я знаю, что к этому надо просто ждать. Надо это объяснить своим фабрикантам, своим там кредиторам. Это всем же нужно объяснить. Просто в моменте сейчас, просто в моменте сложно. Понимаете? Надеюсь, вот просто вы, предприниматель, меня поймете. Просто, пожалуйста, давайте держаться вместе, просто не сдаваться. Поэтому вы, предприниматели, просто сейчас надо держаться. Все будет хорошо. Просто мне сложно эти слова говорить, но я уверен, что за каждой тягостью воистину наступает облегчение. Ene şeyle Muhammed ağam, şöyle bir talantı 5-10 oğlun bolsa, opozisiýany götürüp bize hem yeňerdikler hem zady. Buraya hem Türkmenistan'da hakyky kahramanlyk bolup ýörerdiler. Şöyle kösünüp, ağlap, agruny düşüp, nimelerinden, men gaty inanýan öz watandaşymy şuny düşüp gezip ýör. Elbette hökümetden hem kömek gelmedi. Elbette prezidente nümerek abim tutay kömek gelmedi. Üstüne gülämeler, işaret etmeler, banditler ýöne. Ine sen opozisiýa kömek edip, öz döwletini düzedip bilýän. Opozisiýa kömek edip, öz döwletini düzedip, şo ýerde fondlar gurup, ýönetir şoýa biznesmenler agriýaly düşenler fonda baryp, wagtynça kart pul alýarlar 5%, 10 ýyllyk, 15 ýyllyk, ondan ýene fonda geçirip goýarlar. Indiki ýa-ni şoýa agriýaly düşenlere kömek gurýar. Bir topar oň şertlerini düzedip bolýar, bir topar zatlar et bolýar. Ine beýleki ýurtlarda men gen görýän Rossiýada öňe rewolýusiýa bolanyna ýa Ýewropada bir topar mecenatlar diýilýär-de, biznesmenler öz zatlaryny bildirmeýän opozisiýa kömek edip, ýa-ni ýurda gowulga ak edip bir köwetler bardy. Bu häzirki biznesmenler diňe pul gazanmak we gaç gaýtmak. Başga ladasy ýok. Muhammed ağa şular ýa dol meçberde hemme taraplaryň üstmedik. Men siýasata goşulamak diýip. Ya siyasi bir sowgatlar ya da bilip gorkudan bu tarafta oturup
Diňe pul gazanyp, ýa-ni özgünlüği halyny gowy bolup, ýa-ni halka kömek edýän diýip bir kysany açyklatlar kömek edip gezip ýörenler. Men düşünemok. Haýsy ýa-ni şert bolsa da sen watanyna dönüp etdiň, kömek eden ok. Görüşeň ok. Watanyň, halkyň geljegi üçin görüşeň ok. Sende mümkinçilik bar. İýle ýoksa mümkinçilik. Mümkinçiligiň ulanmaly. Ene şol ýaly. Men pikir edýän, sen näme pikir edýän? Burada bende şu o temany gallardyň tenne. Bir halk tecrübe yetjek bolsa, yani demokratiya yetjek bolsa, şu tecrübeleri baştan geçirmeli. Ondan şu zatları göz bilen görüp, teni bilen çekerlerine, onun demokratiyanın qımmatlıklarını senin niyabratimi prosesi oluyor. Sen ananıyan. Avrupa, Amerika, Kanada neçe yüzyıllar şula geçen şu prosesi. Ve şulan kanuna sinen, şol çiğnem ait ya demokratiya bizim qımmatlığımız diye. Böyle qımmatlığımız. Demokratiya diyene bir toporu, ol geyle, yine burada, ay feminizm, şol atlım, olu yok. Olu pavirtlisi zatlı. Düyüp zatlı şula. Olur, o demokratiyan 0,000 tam değil. Yok, onun bana ben aydın da, on köpsünem şu diktatör devlette şulan üstünden gülce korkul verip ettiriyor. Ben ava, şol için o da düyüp mana bizim demokratiya diyemiz neyme? Adam hukuklar deklarasyonunda hormat koyup, halk tözünü aydıp bilsin, partiyalarını dörödüp bilsin, profsayuzlu kuramalarını dörödüp bilsin. Hava, gaziyet jurnalına aydıp dursun, indikatör yana kemmeler işlep dursun, her yerde problemi orada aydılıp çözülüp dursun. Biznes etme için, şartlar etme için, biznesmenlik öz partiyalar, toparlar ol, devlet bilen gepleşigi geçirip, şolara değişti, kanunları şola bilen maslahatlaşıp, şolan interesini gödöğüne çıkartırlar. Biz de oturan yerden bir kanun çıkarıyamıyoruz da adam bankrot boluyor. Hem için şoğun falan tavar Türkmenistan'a getirip bulunur. Ola anırda satın alıp duruyor. Yolla geliyor, kanun çıktı geçirip bulunur. Psiyo kutordu, hem de pulun kutordu. Ya o yürütedil ya, korrupsiya. Hava, bir yerde ne için pul verip da bina vurup dursun, restoran, ay yık balışını. O ne için? Hakim iflana. Ay yok falan, hakimin kimsen? Ben o bütün ömrün behmet çekip bir daha da binanı kaldırdım. Bir daha da biznese deneyip başkalarına koyayım. Çarşı sohbetini 50 hırsız olmalı. Abla yıkmalı. Bollu kutordu. Hani prekaz? Ay diydi. Böyle şol için bizde asuda asmanım yok. Bizde dine bir banditli var. Şu banditlerden diydirmasan. Yöne banditi de attığımda asuda gelip bir öne anlattın. O diğerine ne mi diysen? 10 yaş çağın zorlak gittiyle sesini çıkarmanı etsen. Havga para kat. Havga para kat olmam. Ferit, dur. Asuda asman bolanlar, bular dine uğurşu yankı, Ukrayna ve Rusiyan arasından uğurşu pikir ediyor da. Şol bolmasa demek asuda asman. Yöne bağışlan. Şu asuda asmanın aşağında bir pedofil 10 yaş çağın zorluyor. Bu yankı çağlığa suç değil mi? Bir pedofil prokuroru ılgap sadakada kovuluyor. Kanun bozmukluk değil mi? Bir aydımçı narkodiller narkotik barını taşıyor. 2 edek tutulup amnistiya çıkıyor. Bu asuda asmanın aşağına... Türkiye'ye gidip dokumenti ölüp öyle yurduna getirip bilen aklamaklıklar ne mi? 50% adam daşarıkta gelip görgüller içinde yaşa veren ok, maşgalatını ekle veren ok. Bu asuda asmanın yankı neticeleri değil mi? Siz asuda asman deyip dine asmanı seyrediyeniz. Yönü asmanı seyretmen, yeri de seyredin. Asuda asman olma. Anlayışların içinde ölü yerlerini gör. Hiç diyagnoz koyup bilmeyeni, leçeniye verilmeyeni ölü yerler. Burada iyi bir tıkret gördün mü? Türkmenistan'da ne için karra seyretmeyen adam yok. Hiç. Türkiye'ye gördüm doğru karralara seyretmeyen hiç doğru. Türkmenistan'da karra seyredilen adam yok. Ben sana vermeyeyim. Ölü yerli. Ölü yerli seyret saklat bulunak. Ayda ne mi? 300-400 dolar var benke sakla bölümde kardeşin saklatacak. Kim ediliyor şunu? Ölürük koyver yerli. O zaman öldü diyelim. Basın bırak. Cina hiç kimin barlanak şu nem için ölünü. Şu kardeşleri, çağaları ölürük koyver yer. Doğru.
Muhammed abi men Tan sana arıyor da. Ne için ölüyen de 50 yaştan sonra gördün eyyem ölü olaya. Ne ölü? Sebebi yaşlar saklamaya yaşlar yok. Daşarı yurtta gidip ölü. Arıladı ölü. Ne şunu uruş demiş ol. Yadında var mı? Avariyeden ölüyenle neçe? Muhammed abi, yani Afrika yurtlarına Amerikanlar varıp, ya Avrupa'nın adımları varıp, Asuda atmanın aşağına gamçılap, oklat yok, gamçılap, adımları işledip, giyeceğini işledip, şolu yankı gulçukta saklayadılar. Bizim gulçukta, ne mi? Başka tapağı ne mi? İşin yok, kanunun yok, hakkın yok, adaletın yok, daşına çık bilen yok, türmede oturan yali. Lüboy vakti sen basıp bilyalar bir düşün. Lüboy vakti elindekini at bilyalar, içine biznes eder yerler, içine bir şirket eder yerler, yani içine bir pırtpırmatır bolur yerler. Talap yatıyorlar. Ya sen olurlen pullar paylaşıp narkadiler olmalı, pullar paylaşıp yani korrupsiya etmeli, başka yok. Ya adam öldürüp prezident dövmeli, ya da pedofil olup prokuror kovulmalı, ya da minister olup yani narkotik çıkarmalı. Yine Türkmenistan'ın durmuşu. Şoň üçin azuda asmanymyz diýip Ukrainany alýaňyz. Onda tüzem ýanky Mercedes diýip ol bir kiçik eşik arabany almaň. Oň arasynda bir topar variantlar bar. Şoň üçin azuda asman bolany azuda asmanyň aşagyny hemme zat ösýändir. Azuda asmanyň aşagyny hemme zat göwürýändir. Azuda asmanyň aşagyny halk ösýär, döwlet ösýär, hemme zat ösýändir. Ha näme ösýär? Sizin baýlygyňyz Konstitusiýanyň 14-nji maddasyna görä baýlygyň Türkmenistanyň tebi baýlygynyň iýesi halkdyr. Siz iýemden eliňizden alyp 2 sana adam iýe bolupdyr häzir. Türkmenistanyň baýlygyna. Siz gedäp ine aglap ýör. Daşa ýurtda aglap ýör görgüli. Talant, özü gazanyp, özü ýitirip aglap ýatyr. Şol közelmeler, hana tebi baýlyklar bar. Şurada fond bolmaly 100 milyard, 200 milyard. Şuraya oglanlar agyr ýagdaýda düşenden me inim. Sen fondun, sen ata babaň goýup giden ýa baýlygyndan me sen ýa özüň nime durmada derrew işe başlady. Ýoş-ýoşdan özü bilseňe özersiň, özü bilmeseňem sana ýa kömek döwletden diýip etip bolýar. Kim eder? Hiç kim etmez. Kimeler oglan? Hiç mi gerek? Gönaýdyň. Gönde Murada, gönde uruşun iki tarafı da Ukrayna. Putin günne raketa bilen ölüm güýçli raketalar bilen şolun biznesmenleriniň iskalatlaryny urýar. Ýöne bir tane Ukraynalyny gördüň mi ağlap oturup? Yok. Bir tane biznesmeni gördüň mi şeýle ağlap oturup? Näme üçin? Garantiri onu. Ol Ýewrosaýyza girdi. Ol Ýewropa kanunlary bilen işleýär. Biznesmenlerini gollaýar. Eýem uruş ýagdaýynda derreo kompensasiýa töleýär. Hemme uşerplerini döwlet öz üstüne alýar. Apa bolsa gorkýar, bilýärmi näme üçin? Sebäbiň bergisi bar da. Gelip öldürýärler, ortaýatda öldürýärler. Men işim ýok sen, alnyň pul berdi. Döwlet hem goramaýar şonu. Men sana burada dedim Muhammed abi, men eýem uruş başlanandan soň bir näçe Ukraina barıp gaýtdym. Şöyle turmuşyk berýän. Trivoga, bombalýarlar, biz turmuşyk etýär. Men turmuşyk berýän, ýa ders berýän, oňdan ýa trenerden sorýan. Durdaýarmy? Bomba ýaşak dedim. Ýok diýdi. Öwrüşdik diýär. Bas berdiýär. Turmuşyk geçýär. Daşna çykýar, ýa indi soğuduş prestawany diýär çörüýmeni, ýa bombalap dular. Trivoga. Näme deli? Mena indi birinji gerek-de. Ýok ýörer, näme? Restoran açyk. Barýar, çörüýär. Öňçen hatda şola ýagdaýda da şo ýerde kanunlar işleýär. Adalaty sutda gorap bolýar. Ine şoň asmany asuda däl Muhammed ağa. Asmany atyşyk bomba. Ýöne şo ýerde de kanunlar işleýär. Şo ýerde de adalatlyk bar. Bizde asuda asman, adalatlyk ýok. Narkodiller arqyn aýdym aýdyp ýör. Narkodiller arqyn amnisiýa çykyp ýör. Pedofiller, prokurorlar kovulýar. O ministerler narkotik akıdiya da şurada içinde medikler adam öldürüyor. Huday hakları bunları durdu yani yok. Bir de prezident yok. Bir de bir bağışlamın balvan var öne çıkıp arkadağa şokrat elini şey edip kaldırıyor boldu. Onun bir yani robot. Başkalar. Gönde burada yeni bir ünfermeldat. Gönde nehilli derecede
demokratik devletle halkın miting etmeni özlerine svetoydat bilýärler. Ukraina uruş edip otur. Günne bam köşelerde miting. Zelenski bir minister ayırdı. Yok ayırmam. Sirski'ni Ve gördün mü? ular bende halkın ehleki gücü, devlet halkın isteği boyunca karar çıkarıyor. Ne öz isteği boyunca. Putin'in öz celaniyeti boyunca bütün Ortaya'da dargattı. Berdi Muhammed Karamzade dine öz yurt talamak için bütün Türkmenleri bedbaht etti. Demokratiyan kımmatlıkları. Ne için gerek? Teversen akbalını. Bir adamı tavşırmaya, adama analıp olmayacağını, adama pul olanıp olmaya, adamı sen kimi koysan kontrol etme mekanizm olmalı. Şonda yurdun parakat oluyor. Doğru. Men sana bir misal getireyim ha Muhammed ağa. Men yankı teknikumda işledim de molimçilik yankı hünerinde asistent bolýardym. Dili gowulamak üçin şonda asistent bolýardym. Ondan yankı manifestasiýa boldy. Yankı işe gelme iş taşlaýyş boldy. Hemmedem aýtdy mena gelemek diýip. Menem inni administrasiýany gollaýyny bolýa men gelir nidim de. O yankı administrasiýanyň başlygy diýär. Yok gelme diýär. O sen hakyň diýär. Sen gelip gollasaň bulan hemme eden zady biderek bolýar diýär. Gelme diýär. Şeň başlygy diýär gelme diýär. Gaýtyp sen emes sen häzir gelseň bulan ýöne nimesi bulan boş bolýar diýär. Yok. Başarsan menem geljek gelýär. Ünsür. Başlyk Türkmenistana protest etjek diýsen bular näme diýär? Biz ýa 20 oktýabrda belläsek eýýam gelip döwlet ýolbaşçylaryna işlerinden gürleşin egerde şol protestde çykaýsa gün işten gowulýar ýa şo gün işe gelmedi işten gowulýar diýip gaýtyp gorkýarlar. Ine Fransada näme men han gurulum berdim. Ýa men şunu gollaýyp bardym. Bolýa men geläjek diýsem yok gelme diýär. Sen gaýtyp sen bozýan diýär hemme gady. Oýan? Sebäbi bu bizim hakkımız diye. Bizim yankı teknikumda bütün Fransa diye bu bizim hakkımız. Biz hükman ulanmalı, sen ulanmasan onu problema diye şunu. Bize problemi olacak diye ulanmalı ya. Yani bizim hakkımız protest etmek. Biz şunu ulanmasak diktatörler emeli geliyor. Doğru düşünün adamlar. Biz nerede açılımız bildirmeli. Nerede açılık var mı olan çıkıyor. Eğer nerede açılık yok olsa oturun yerimizde yine men Fransa'dan, Muhammed Ağa, Kanada'dan bildiğin över dururduk. Men gidip hükümetlerle gürleşip Türkmenistan'ın ilçelerini bağlardım. Türkmenistan'a pul uğratırırdım, kömek ettirirdim. Bir toparda attı ederdik. Gıynantamam. Biz görüşmeli olayat içindeki zulüm bilen. Gıynantamam. Zalimler alıp yattı o Türkmenistan'ı. Eğer de sen Daşary işler ministrin, Daşary ýurt döwletde narkodiyleri pul alıp gidip çıkaryan mı olsa? Hemen hayta atman var. Ne hemen atman var? Han düşündün mü? Ben şuraya tutup düşünemem. Burada men bir mesal urayın. Şu bizim yanımızda Beri diýip bir şäher var. Ştadan 30 kilometrden men ýaşaýan ýerim. Ondan şu bir uluk highway, ulu ýol. Nem utuban. Ondan şonda biri maşin sürüp barýar. Neme? Bulaşıp sürýär da. Brat kat sürýär da. Ondan polisiýa hemmeler naruşa etip barýar. Polisiýa taklaýar ýankı. Polisiýa taklanma piyan yankı. Çünkü maşinin içinden yarak, tayin, oklu tayin yarak çıkıyor. İçinden neyse 300 mü 400 gram geroin çıkıyor. Yankını aristevat ediyor. Aristevat edip türmeye batıyor. Şu yani bir ay bundan önce suud oldu. Suudunu Suudya şol yankını çıkardı. Biliyor musun ne için? Ne şey? Biliyor polisiye diye on yol düzgünlüğü bolon için saklaptır. Ne narkotik badip diye. Ya. Düşünüyor musun? O diye ikinci ol diye yürüyte. Bilmeli şun narko. Şunla saklayabiliyor. Yoksa saklayabiliyor nak diye. Şunun için diye narkotik ediyor için iştiraf tölet ya. Var elini bak tutuyor o narko. Elini tutuyor o. Yöne bilmese pali. Bizde ne mi?
Üstlerine bak. Şol için politsiya öz kanunçuluk borcunu yerine getirmeli. Ona verilen palnomoçiyeden hızlı oturup la etmeli. Çıkardılar yan çıktı. Muhammed men sana bir zat edeyim. Türkmenistan'ın polis ministri öz polisin kanunu bilen o, konstitusiyanı bilen o. Ağol bilen ağol. Konstitusiyanı bilen mi İşleri olsa? var ama. Avuruna barın basın alın yığınan deyip gürlemezdi, korkordu. Bilen o. O zaman men bir zat edeyim, hormatly izleyijiler. Her şu 91-nji ýyldan bäri dören Türkmenistan'na bir tane polis ministri, emhemeni ministri ya adalet ministri halkın öňünde jogap berip gördümi? Ýok. Her wagt prezidentin öňünde jogap berýändir. Arkadagym prezidentim, Saparmat Türkmenbaşyym, Kellebaşyym, Ayakbaşyym, haramdagym diýip gürleýändir, ýöne halkym diýip gürleýänler. Olar bize hyzmat eder oňa. Biz olary saýlandy oňa. Şoň üçin ine men her wagt aýdýan, döwleti biz kontrol etmeli, hökümeti kontrol etmeli. Hökümet kontrol etmeli, korrupsiýa. Ine banditler. Şol için hemişe devlete federasiya etmeni öğrenmeli biz. Biz olara federat ne o bize? Biz olara kanunçılık işine ramka salmalı, kanun bilen işlediğimeli. Ne ola bizi ne becek? Sen olar ramka salmasan seni tutup basýarlar, korrupsiýa etdirýärler. Ha eline yaramaz da. Tamam. Mümkinçilik var. Men şol birinji men şoň üçin aýdýan, birinji biz nime etmeli? Kanun Federasiya etmeli olar. Yine de biz gaýdyp gelýär esas temamyza Muhammed ine Суда с грузами из Ирана боевой корабль Зеленский сказал ударить по Каспию. Ine şu ýerde ýazylýar haýty frigatlar nime boldy. Gow ýazylýar şunu bir minut. Şunu öýdän men. Dur indikide mukaddiýa. Ukraina ударила по кораблям из Ирана. Defense Express раскрыли подробности атаки. Сбил поразил 3 судна и платформу на Каспе. Иранское оружие. Pardon. Reklamı gitti bir minut. Neme bir tane İran nemetti Dışarı İşler Ministrliği bir tane adam ölüptür, bir adamım yaralı oluptur şu İran'ın karakolunda. Avo. İranski tak, ezber 3 судна, 3 tane paragraf ýarýarlar. Avo. Bir tane platformany, ortaň platformasy ýarýarlar. Yani Kaspy'da ortaň platformasy var, şöyle ýarýarlar. Yani şöyle dinläwler, yani aýdan adyny. Men başga da ady gözükjekdim. Her speak, okay. Ya şunu mu şonu? Bir minut. Reklamasy geçdim. Yani şu ýerde hemme nefti zavodlary okýarda, yani Ukrainanyň bombit eden nefti zavodlaryny. Lukoil'un nemesi. Yok, bunda da yok. Başka men materially gördüm Muhammed. Yani Ukraina Russiyan kartada, yani Russiyan territoriýasynda hemme nefti zavodlary okýarda. Neft öndürýän zavodlar we haýsylar bombalanyny diýip, yani şoň 30% bombalanypdyr. Görkezýär. Indi Muhammed ağa, men näçip şunu şu tema nime orta goýdum da senin golladyň. Sebäbi ine Türkmenistan döwleti Türkmenistan'ın benzinini, dizelini ve beýle newit önümlerini ve beýle önümleri ortada urudyada yankı uruşun üstüne benzin sepýär. Häzirki günde Zelenski Ukraina bütün dünya tarapından gollanýar ve eýam bir topar döwletler bilen ara alyp maslahatlaşyldy. Zakon etsel, egerde bir döwlet Rossiya gollap berýän bolsa, yani uruşa kömek edýän bolsa, onu şol döwletin zavodlary zakon etsel bolup biler. Diýmek, Türkmenistan egerde dowam etse, benzinini, dizelini nime goýmana Rossiya onu Türkmenbaşy zavody we Seydi zavody zakon etsel bolup biler. Yani şoň üçin egerde şol zawodlar bombalansa, o ataly ol gaçyp gidýär. Yani boldy, katastrofa bolýar Türkmenistanda. Ine sizin asuda asmanyňyzy hop astyna salýan ataly oğul. Şu asuda asmanyň aşagynda iki tane diktator haýsy tarapdan size hop getirir, onu diňe Allah bilýär. Bular bir sowgat, nekompetentny, hiç sady oňra noktalar, hem ýerde ýöne ýanky ol
kriminal ýaly kriminal variantlar bolýar. Niýe de gazanp bolýar. Ol erti döwletiň bombalanor, erti döwletiňe ziýan ýetir, o zatlar teýdir. Bu diňe pul, gözüňün önünde diňe puldur. Halk bolmasa, halka hyzmat ederdiler. Halk däl, pul bulunmagy. Ine şu arada da sen öz pikirini aýtdan Muhammed ağa. Men dolu golnaýan Murada aýan diýenim gözde ştada eýem Amerikalı duýdurdy Türkmenistana. Türkmenistanyň demir ýolunyň üstü bilen Irana bir tofor datla gelýärdi. Kitaýdan ortaýatdan ýaragy ýaşaňa degişli datla. Amerikalı eýem iki tane köprü özüm Türkmenlen ýaşaýan ýerinden geçýär. İkisinem bambid etdiler. Yani Türkmenistan'ı duydurdular. Görüyorsun biz bilmeyen mi kadime? Siz näme etseniz görüp otur. Eğer şunu bambid etýek, yeni eger şolar poýuzda gelip başlar, bütün Türkmenistan'ın demir ýolundan bambid eder. Şu adam Ukrayna mı şeyle? Ben de Ukrayna men ýa-ni aýtdym ma, Kazakstan'ın prezidenti Tokayev Putin aýtdy, ýatyryn diýdi. Bilýän näme üçin Tokayev şunu aýtýar? Sebebi Ukrayna uruşu yeňip barýar. Putin'i mecbur edip barýar eýem uruşu ýatyrmaga. Olam haýsy taktikat bilen. Bütün nefti prarabat o işi zavodlaryny vurup otyr. Ortaýadan Weilberg skladlaryny vurup otyr. Ortaýadan Kaspiýň üstü bilen Irany iwerýän parovlaryny vurup otyr. Ortaýadan Kaspiýň üstündäki platformalaryny vurup otyr. Şeýtir Putin'i mecbur edip otyr uruşy ýatyrmaga. Bu da gelip benzin berjek bolsa o bella uruşun üstüne eýem oduň üstüne benzin sepýany. Hükmenem Ukrayna etýär. Onda 10 ýarak edem dähmetleri, gazanan üstünlikleri hiç da. Dünyada Ukraynany gollap otyr, şulady edem üçin sebebi şu ýol bilen Putin mecbur edip bilýärler uruşy ýatyrmaga. Bu orada Putin'i gallap uruşy gollap uruşy dowam etdirjek bolýar. Şol üçin очень опасная игра. Şol üçin hökmenem Ukrayna vurýar. Hökmenem vurýar. Eger şoňa subutnama tapsa, Türkmenistanyň şoňa iwerýärligini hökmen vurýar. Muhammed ağa, ine Türkmen İran serhedi bombalanyny Türkmenler bilen okşany. Maňa habar geldi. Bombalanyny Amerika bombalady şol Hytaýdan ýürüte kiçik ýa mikroschemalar gelýän ekeni. Şonu bombaladylar da inni ýa Hytaýdan ýa-da şo tarapdan hiç zat gelmedi ýaly etdiler häzir. Kontrol aldylar, polny. Sen diýişiň ýaly köpüginem bombaladylar. Inni Iran blokir etdiler. Türkmenistanyň köp çykalgaty ýok. Häzir ine ünçeren bolsam Gruziya ýa sansa nimedirli Ýewropa tarapyndan Rossiýadan neft alyp perrabotka edip ona Ýewropa berýärdi. Ona wagt berdiler. Şu plan öňeçeli şonu sen durul başga istoçluklar tap sen başgaça işle. Rossiýadan harid alma, Rossiýa sansan aşağında. Ine bular näme nimetdiler? Bular Türkmenler bilen ýa-ki Türkmen prezidentini çağırıp şo ýerde Türkmenden gaz aljak bolýar, neft aljak bolýar. Neft önümlerini aljak bolýar we Ýewropa tatjak bolýar. Gruziýa häzir etjek bolýar. Olam ýa-ki Rossiýaň istoç hökmüne ýagny pastavşik hökmüne Rossiýany Türkmenistan çaljak bolýar. Elbetde Türkmenistan ol boşlugy ýerine ýetirip bilmez. Onça newdem ýok. Onça ýa-ki gaz transportam etbilmez. Ýa şo wagtda ortaýda kömek eder. Tankerlarynam ýaralaryň orýal bolmaz. Şoň üçin Türkmenistan uly ýa-ki apasny oýunlary ýydy. Gatop oýunlary ýyp başlady. Sen dogry aýdýaň, men ılalaşan teň bilen bir linýa Rossiýa, Iran arasynda Türkmenistan. Şu linýa düzelmeli. Rossiýa Putin gitmeli, Iranyňky ýa rejim çalşmaly we şoň ortasynda duran Türkmenistan rejimi çalşmaly. Başgalaçy ýok. Şoň üçin ine hormatly ýeşler, biz 27 oktýabrda hökman üýüşüp öňe çykmaly. Öňe öz häkimligine baryp şöyle nägelikleri bildirmeli. Saat 10-na ýerden biz öňe çykmaly. Her kim öz häkimligini, öz ýa-ki etrafynyň öňüne çykýar, welaýatynyň öňüne çykýar,
Aşgabat daşınak yaşayan oğullar köşkü. Başka lazımız yok. Şey dip biz yani öz erkinliğimizi, öz adaletimizi gorap bilerdi. Başka az yok. Muhammed ağa yeni bir video var. Şondan bakayım tamam. Şu video bilen bir tamamlayalım. Ondan sonra komentarya açtım. Night is quiet, heavy with regret. I trace the roads where all our hearts have met. Yine yalnızca bir ağlap durun Türkmeni gördük. Öden pırtpırnimatil, bay oğlum, talantlı oğlum. Yine başka bir ağlap durun Türkmeni görüyat maşala. 6 yıllap yankı maşalan yol oluştu. Öyüne gelmeyendir. Ayal 6 yıllap çağırır, öyle östürüyor. Gidenler çağırdı 3-4 yaşlı çağırlar. Heyada varsa kakını tananok. Muhammed ağa. Üntör. 6 yıldan sonra öğrelen kakını çağırır tananok. Yani şuraya ağır yağdaylarda kimde kim bizde adı alatlı devlet var, Gulyal devletimiz var, Asudu Asmanlı deyse yüzüne tükürmüş onu. Şol adamlar hayadaki rejimi oğullap, benin tepip son saklatdı olur. Şol adamları var olan son şu rejim kaç giden o. Yani şu arada da bir senin komentarı verdim. Bir şu Türkmenlerin hadirki hakiki gününden şöyle hemme Türkmenlere değişti şu vaka. Şu sebebi olur bir video koydum ben. Bir ovada hiç adam yok. Bir geliptir neçe yıldan sonra ovada adam yok. Hemmesi imigrasyaya gidiptir. Yani işlemeye Türkiye'ye gidiptir, Orsiye'de gidiptir yani. Şu Türkmenlerin şu yerdayım. Ben yöne bir daha da aydasım geliyor. Bir tovar adamla Türkmen tarihi, Türkmen müzikası, Türkmen dep desturu falan. Vatandaşlar bir direk öğrenmeyi anlama. Bir direk bir Türkmenle deyip yanamdan döşünü de vuracak olma. Türkmen halkının, Türkmenistan'ın önüne şun bedbahtçılık geldi. Şu bedbahtçılığın sebepkarı belli. Biz eğer şu haramdadadan Türkmenistan dinleri bilmesek, biz bir direk özümüzde Türkmen yapıyor. Bir direk Türkmen müzikasını kovuyarak Türkmen özümüzde kovuyor. Türkmeni getiren bedbahtçılık getirip bir adam ayrı bilmesek, bir direk özümüzde Türkmen değil mi? Bir direk otada ay Türkmen aydımı, Türkmen men Türkmen deyip destur deyip bir direk şun hakkını gurrun etme. Eğer vatanımı tüyyen olsanız, Türkmeni tüyyen olsanız, Türkmenin tarihini oğuncak olsanız, şun pul tarihi öz borcumuz yerine getirin. Şun Türkmenin başına bedbahtlık geldi. Şu bedbahtlığı biz dindirmakla bizim borcumuz. Biz şunu yerine getirmeli. Biz şu bedbahtçılıktan halkımızı halas etmeli. Gelin şun kuğun öz yurdumuza çıkayım. Doğru ya Muhammed ağa boşlayan. Yine bizim bir iyilişimiz ya sen gelle çıkaydı ya Kurbanov. Oturun yerinizde halkı yaman sağda görüyorsunuz. Adamları çıkmalı diye de. Yine ben şu iyilişmede öğrenecek olyanlar. 5 yılda men opozisiya bolup diyorum. 5 yılda men edin protestonun sany hatawy yok. Dürlü döwletlerde. Maňa pul berenem yok. Özüm diýen, risk alýan, hemme adam edýän, özüm edýän. Türkiýe, Ukraina, Ýewropanyň döwletleri, Amerika, biz terrorist diýip tutulýan, üstümizde batışlarym edilip duran, biz edýär. Sizden bir gedek haýyş edýär, bir gedek ýöne. Biziň eden işlerimize seyretmeýän, bir gedek çykaýyn.
bir gerek eden. Bir kanunum derdi. Bir kanunum der. Bir kanunum da kanunca ondan siz çıkmasanız biz hemmemiz ne yeňmeli. Aýdyň. Ine men barjak da Türkmenistana, men baraýyn. Men çıkaýyn. Sen çıkýarmyň? Elbetde ýok. Sen men bilen çıkmak sana has howply. Sen özüň bir näerlik kökmüne çık, ýuwaş-ýuwaşdan. Ol ýanky howpsuz. Men bilen çyksaň, seni atarlar. Ya sen konkretna pozisiýa. Ýöneýärlik bildirip çyksaň, ona sana düşünip bolýar. Şam tapawy. Ine şu kommentariýada şu ýerde bizim videolarymyň aşagyny kommentar ýazmany gorkýarlar. Sebebi biz hakyky çıkıp ýöne ýanky anekdot aýdyp halk güýmämiz yok. Biz konkretna şu iki adam tutup etmeliyiz. Biz konkretna siýasatymyz şuları ayırıp demokratiya koymak siyasatı koyuyoruz. Baran yerimizde de çıkışlar edip ilçihanları kovulap, işgärlerini kovulap, ol Türkmen OBS'daki vekilini kovulap, minister, vice-premier kovulap getiriyor. Hani sen çıktı da şundan kovulap gören vice-premier görüyün falan. Fransız televizyonu okuyordu şunu. Ediyor şunu. Gerek yerine bizim eder. Biz çıkın 24 saat durun biz barar. Fikir etmeyin, biz çıktık, yendik. Yok. Yeniş olunca 2 ay biz durmalı. 2 aylar biz yankı azalttığımızı ormalı. Siz birinci gün çıksanız, kalan 1 ay, 29 gününü men yanınızda. Birinci gün çıkayın siz. Yine şuraya geldi. Onun için gel çıkışa, sen gel nimet, biz hemen adı yetişiremeyiz. Eğer de şuraya barıp, çıkış etmek mümkünçülüğümüz olsa sizden soramardık, eyyam köçülü aylanıp dururduk. Buna da menin bir daha edeyim şakımı. Bende şu vatandaşımın 2 varyantı var da. Birinci varyantı hükümeti işleyen adam. İkinci varyantı, şunya diyen adam. Yani bütün halkın önüne etkiye men binamız, men bivecdan, men imansız, men korkgan, men nelaz edeyin adam deydi uşur. Eğer normal adam olsa, sizin aytyanınızda hava doğru bizim hakkımız talep etmek, bizim hakkımız yurdumuzda eye çıkmak, biz şu yurdun eyeleri, biz eğer imanlı, vecdanlı, vatan söyleyen adam olsak, ne için yurdu talap oturan adamlara ruhsat vermeli yurdumuz talamaya, közemeğe adamlar deme, şey demeli. Ondan şimdi bize deyse, ben Türkmenistan'a ne ettim şunu? Bir aydasın Türkmenistan'ı ben şunu hadi etmedim diyeyim. Ben İran'la görüştüm, Türkmenler için hem de türmesin ne de oğlum. Etmedik de. Ondan sonra daşarı yurtta biz. Şu da hadi etmek biliyor mu neyle kapanı biz öz üstümüze Allah. Bize neyle zat bize değilmedi. Neçe zat bize diyan yeterli maddi manevi maralın tarafta. Biz şunun hemmesini şu attım Türkmenle bu hadir ganimatlaştı. Men bilen gepleşmeyediler, korkuyadiler birden men Türkmenistan'a geçim veriledim. Gidibilmerini. Biz köp adı yitirdik. Halka ayağa kaldırmak için. Şu adam bizim canımız hop attığında. Bizim kahraman aktivistlerimiz. Hani Elişir bilen Abdullah, ondan sonra student oğlum ortayetten alıp gidilendiler. Farkatla hani? Biz edip otuyor. Biz daşarı yurtta bolduk, biz sizi koray biliyor. Biz sizin sesiniz olabiliyor. Biz sizi zat değdirmeye. Şol için biz size aytıyor. Hakimliğe barın, talep edin. O bir yaşayış de. Ne için bizim vatandaşlarımız daşarı yurtta işlemen? Ne için? O bütün ovan adamları yok. Berin yerlerde aykarları. Ne için berin de? Neftin, gazın, pulunu sarp edin yurdun iktisadiyetin kaldırmana. Yurdun içinde zavut fabrik kurmana. Ne için eden de? Ne için Sungut işgärlerine
prava nasopsvınıstı beren da azat muzikalar netmeni, özleri, televizyonu açmana, konsertler koymana, ne için ruhsat beren da? Ne için tilden ruhsat almalı konsert geçirmek için? Ne için men kitabımı çap ettirmek için bir haramzade berdi Muhammed'den ruhsat almalı? Men bütün ömürde Ahmet'im halka alasa satın alıyor, şu men mülkün şu hünerim, şu men nasıl esvam bilen kalmalı. Bir tane Türkmenistan yazıcılar kitap yazı çıkarabilirler mi? Ondan şunu sen talep etmeden sen bir namus, bir vicdan, namussuz, imansız adam. Siz şunları talep edin, biliydiniz de biz bütün dünya cemiyetçiliğini, bütün dünya kanunlarını sizi kolladır yana edelim. Siz hem kanunu yol bilen talep edin. Sesin yok burada, sesin yok. Men diyecek oýandardım, mümkin şol oglan öz pikirçe dogry aýanlar. Köp adam mümkin pikir şeyledir. Ýöne bir zat oluşun. Ýeki özüňiz çykjak bolsaňyz çykmam. Köçe çykyn. Rayon çykyn, etrap çykyn, velayet çykyn. Onu bir günde çykmalar, şoň üçin biz öňünden aýdýar. Taýýarlyk görüň, birek bilen gürleşiň, daway çykşaly diýip ýa-da mesçitde, sadakada, toýlarda gürleşiňde başlaň. Ananyň dine men borçlu ya da Muhammed ağa borçlu ya da siz borçlu, hemmemiz borçlu. Şu meseleni çözmesek bolan o. Hökman bir çözmeli, bizim kaptalyna ýa-ki şoň ýeňişine biz şärik bolmaly. Ona ýazat ýok. Şu neçeli şeýle boldy. Indi beýtmeli. Şu strategiýa hiç da getiren ok. Hemmemiz şärik bolmaly. Hem protesta, hem ýeňişe, hem ýa-ki şulugurny görüşe. Şulugurly görüşe. Başalaçy ýokmu? Ananyň. Häzir sizin ýa-ki bir wepalyňyzdan, bir watançylygyňyzdan şu zatlar bolup geçýär. Şu zatlar durmaly. Inni biz ruhsat bermenler şolara. Ine bäerde biz gyýryp otyryp protestler edýär, aňyr edýär, bärik edýär. Bizim günümüz gülýärli. Sizi gollap edýär şonu. Sizem gelle orýaly bolsaň, ine gelle etdiýseň, ona saňy gerekkä şol. Düýünden. Onu biz etmeýänem şonu. Geri beriň şeýini. Ýaşyň ahyryna düşünersiňiz. Etmeli ekeni. Ine biz ini düşdük 91-de gazmaly ekeni. Niýasyny getirmeler ekeni. Şonu gollamalar ekeni. Ini düşdük. Siz bir ýitirmeň şol zatları. Muhammed ağa, şununla bir guturaýaly efir, ýa-ni 1 saat 47 minut etdik. Bolýar burada. Bolýarmy? Taňa köp sag bol, şeýle gelip öz pikiriňi aýdýanyňa we hemme watandaşlarymyza, ýyldaşlarymyza köp sag bolun. Bizi golýanyňyza, öz pikiriňi aýdýanyňyza hiç wagt kyn görmäň, pikiriňizi paýdaşyň şu ýylan aşagyndan. Maslahatyňyzy, pikiriňizi, tankydyňyzy erbet gowy bolsun ýazyň, kyn görmäň. Ine men görkezýändirin her wagt. Erbet bolsun, şu tögünmeseňiz bolýar. Men görkezýän, ýalňyş bolsun, tapawy ýok görkezýändir. Sebäbi ol bizim pikirimiz. Bizimki biz öz aramızda birinci düşünşmeli. Birat etjek bolsak. Eger biz öz aramızda düşünüp bilmesek, biz ýa-ki meseleni çözünem. Şoň üçin ine biz sizin bilen her wagt maslahatlaşýak we şu 27 ýermizde ol ýöne bir günnäl Türkmenistan döwletiniň dörediliň güni. 1924-nji ýylda 27-nji oktýabrda Türkmenistan döredildi. 1991-nji ýylda 27-nji oktýabrda ikinji Türkmenistan diktator döwlet döredildi. Biz inni şu güni täzeden öz döwletimizi gurmaly. Türkmenistan döwleti, halk döwleti. Şoň üçin sizi çağırýar. Hoşta bolun, inlik gepleşikler çelli. Janyňyz sag bolsun. Hormatly. Hoş sağ ol. Sağ ol Murada, sağ ol. Sağ olun.